Nurmurat Tarxanow Şükürbaşy. Ony öz owasyna ýetirmezdiler. Bugün bir owadan gelse, ertir ikinji bir owa alyp giderdiler. Ony ýalan bir günlük diýip öz owasynyň adamlaryndan sorap alyp giderdiler. Ýöne welin şol bir günlük diýip alyp gidilen sazanda gaýdyp bir aýdanna, iki aýdanna gelmezdi. Hemişe şeýledi. Onu öz owasyndan bir çykaryp bilseler, onsoň ansatlar ýerine gaýtarmazdylar. Gerek-geregine owadan owa, öýden öýe, toýdan toýa çagyrardylar. Uzyn, agajetli gara ýagyz, ýa-ni 30-dan agan ýaşyr tazananyň bolsa, ulumsulugy, jöwlügi näme artdyrmasy bolmazdy. Şunuň ýaly hem onuň ýadary ýokdy. Arzulanyp çagyrlan ýere barardy. Onuň baryp düşen öýüniň içi daşy derrew adamdan dolardy. Ol dutar çalmaga başlardy we öý dolduryp oturan ýigitleriň üzüňiň etegini serpip, tärimiň başyndan seredýän gelin gyzlardan tizden joşa gelerdi. Ol dutaryny emgenmän, kuwatly ellerini, uzyn barmaklaryny oýnadyp şabram çalardy. Köplenç onuň çalýan heňleri gahrmançylyk, edermenlik hakdady. Onu dinläp oturan ýigitler bolsa, özlerini söwüşde ýaly duýardy we ýürekleri bilen beter joşardy. Ol sazandy, diňe saz çalýardy. Sazannalygy bilen bolsa, halkyna özüni aldyryp bilipdi. Ýöne welin onuň ady il içinde şükür sazanna diýip ýöredilmän, şükür gaşy diýip ýöredilerdi. Munyň özüne ýetesi sebäbi bardy. Ol özüniň bütün ömründe iki separ aýdym aýdypdy. Bu bolsa heniz özüniň okuýuny, hünärini saýlap alyp bilmän ýören mahallarynda bolupdy. Ine şu iki gezek aýdym aýtmagy bilen onuň ady Şükürbaşy bolup, il arasyna ýarapdy. Olat ýöne de bir ýaýramady. Ören ýörgünlük bilen agyzdan agza düşüp başlady. Ol soň aýdym aýtmady, özüniň aýdym aýtmagyny düýbünden goýdy. Aýdym aýtmak oňa çylşyrymsyz, ýöne zat bolup göründi. Onuň bilen gyzyklanmady. Dutar onuň ünsini özüne çekýärdi. Şonuň bilen gidişýärdi. Dutaryň erkini öz eline aldy. Ol ýüregindäki duýgularyny onuň içine sygdyrmak başardy. Şonuň üçin özüniň dili bilen, sesi bilen berjegini dutar arkaly bermäge dyrışdy. Şeýle hem etdi. Hemişe saz çaldy. Ýöne welin başgalara öýkünip däl, özünden täze heňler döredip çaldy. Onuň sazyny halkyň nähili kabul edýänligi hakynda ine şunu aýtmak bolar. Uzak gyş gecelerden täden atyp jahan ýagtylýança ol saz çalardy. Emma ilki akşamdan öýde olup oturan märekeden birjigi hem gozganmazdy we gözleriniň kirpigi kaklaşmazdy. Her heňiniň soňunda hemmesi birden çalbaşy, ölmäsiň, 250 ýaşa diýip aýdardylar. Ellerine güller bitsin. Sazanna şeýle diýilme bessi. Şunuň bilen onuň garyp göwüni bitýärdi we ruhy göge göterilýärdi. Çünki ol gazana garaňjaklap oturan, orta pullüşmese dürli bahanalar tapyp hedil bermeýän, dutarynyň kirşini üzýän bagşylardan däldi. Onuň geregi halkyň özünden hedil tapmagydy. Şunuň üçin garyp pukaralar da ony öýlerine hem toýlaryna çagyryp saz çaldyryp bilýärdiler. Pully hem buyurma gorup ýetmeýän, şunuň üçin bolsa saz çalynýan, aýdym aýdylýan ýere gidip bilmeýän, geläýselerde garakjetde eginlerini gasyp oturýan garyplar Şükürbaşy gelipdir. Ol saz çalýar diýip eşden neslerine edip ugran işlerini taşlap yerli yerden gelerdiler we onuň sazynyň süýji lawzyny ünsüz arkaýyna oturup dinlerdiler. Sazanda häzirde owasynda ýokdy. Ol nirede bolsa da bir ýerde içi adamdan olup duran öýde saz çalyp halka hedil berip oturanlar. Uzak bir owadan gelip iki sany atlynyň onu alyp gidenine kän wagt geçipdi. Onuň owadan çykandan soňky geçen günleriň hasaby ýitmeýärdi. Barmak basyp hasaplap oturan adamlar kendi.
Olar bagşymyzy kelteleriň owasyndan gelen atlaryň alyp gidenne şuň 2 ay 11 gün boldy diýerdiler. Ine şunyň akşamsy saganda owasyna gaýdyp geldi. Ol ýyllar duşagyň şyr takır meýdanyna öýleriň hemmesi bir ýerde kuran bolup oturýan owasy sagandanyň gözüne örän uzakdan salgym atyp göründi. Onuň öz owalaryny göresi gelipdi. Bu gezek iýizini iýdäp owasyndan atly barmadyk bolsa-da, gezege durup özüni alyp gaýtmadyk bolsalar-da, owadaşlarynyň da özüni göresi gelýändigini ol bilýärdi. Bu akşam owanyň uly kiçi hemmesi biziň öýümizde üýşerler. Ol şeýle pikirlenip, olara täzeden atýança saat salyp bermäge özüni boýun edip gelýärdi. Hemişe şeýle bolýardy. Ýene-de şeýle bolar diýip ol öz ýanyndan ynanýardy. Bagşy owa golay gelýär. Gelligçe owasy tukat, öýleriň oturşy gaharly bolup görünýär. Aýratyn hem owanyň bäri çetinde oturan öz garaja öýleri çıtılıp otyr. Oňa girýän çykýan ýok. Beýleki öýleriň gapysynda ak keçel atlar arkanlygyna durýan bolsalar-da, olaryň öýleriniň iň gowy bedegi atlary hem häzir gapylaryna görünmeýär. Ol bularyň hemmesini gözünden geçirip geldi-de, akşamyň ümüş tamyşlygyna öýlerine girdi. Onuň 3 ýaşynda olaryp ýaňy dördüne giren sary gulpak gyjagy bardy. Ol şonu görmäge we ony gujagyna götürmäge höwes edip gelýärdi. Gyzy öýde ýok. Ol ejesi bilen goňşy öýlerine çykypdy. İçeride ýeke ýeňesi bar. Ol köni donu başyna çüre bürünip, edil doňdurulan ýaly bolup otyr. Ýurdusynyň gelenine begenip, onuň ýüzi açylmady, gaýtam, gamaşdy. Şol oturşuna özüne berilen salamy hem almady. Hatta bagşynyň ýüzüne hem seretmedi. "Muňa näme boldyka?" diýip şükür oýlanyp oňa garady. Gamly gussa, aglap gawaklary güp ýaly çyşyp gidipdir. Bu menden hem öýkeli ýaly. Meniň näme etmişim bolsun? Ol şeýle diýip ýene-de pikirlendi. Näme de bolsa, ýzymda bir erbetçilik bolanlar. Onuň bolup oturşundan bagşy şunu düşündi we keýpi gaçdy. Onsoň ýeňesiniň berjek jogabyndan çekinirek durdy-da ondan sorady. "Ýeňe, näme beýdi oturýarsyňyz? Gurgunçylykmy? Berdi owadamy?" Ýeňesiniň şol bir oturşudy. Ol geplese ýa şu oturşundan birazjyk gozgansa aglajakdy. Muňa guman ýok. Aglamaga taýýar bolup otyr. Onuň şunuň üçin dymyp we gozganyp bilmän oturanlygyny başy aňlan hem bolsa gerek. Soň ony gepletjek we ondan zat eşitjek bolman, elinden dutan keýpsizlik bilen aýyrdy-da, durlaky ýawaly agaja tarap ýöneldi. Şu halatda ýeňesi hem siltenjirap turdy we içini hümledip, ýüzüniň oguny daşaryp çykyp gitdi. "Bu näme boluş?" diýip, içeride bir öz galan şükür, ýeňesiniň bolşundan hiç zat aňlap bilmän durdy-da, özüne tanyş bolan öý goşlaryna sertişdirdi. Hemme zat öňkü-öňküligine dur. Olardan artany kemäni ýok. Diňe bir hemişe durla tärmiň başynda asal odurýan gylyjy, agasy berdiğiniň egri gylyjyny görmedi. Gylyç ýok, gapyda at ýok. Bularyň eýesi agam berdi-de ýok. Munyň bir emmasy bardyr. Ýeňem biderek ýere aglap, gaş gawaklaryny çyşyranlarlar. Saganda şeýle diýip çuň pikire çumdy. Ýeňesi öýüň gaplaryna öwürlen ýerde öňünden bossan diýen orta ýaşly aýal çykdy. Ol aýal onuň ýeňesiniň gözünden dümewläp akýan ýaşy görüp, aýak çekip durdy-da, oňa şeýle göwnüp berdi. "Dogan, dursun. Näme aglap özüň horlap ýörsiň? Ol ölmändir, gitmändir ahyryn. Saglyk bolsa, amansag geler. Çykyp gelýän gytmy näme?" "Ay dogan, geljegine gözüm ýetýän bolsa, onda men
"Hey, ağlar ýörermedim. Oňa indi gelmek ýokdur. Men şuny bilýärin" diýip Şükürň ýeňesi ol aýalyň sözüni kesdi. Onuň indi dili açylyp gidipdi. Ýöne bir açylmagam däl, ýanky bagşynyň ýanyna dymyp oturanlaryny hem artykmaçy bilen gepledi. Ol indi başga birini eşitdirmekçi bolup, bir-biriniň ýygynyň soňşuruşdyryp şikayetli sözleýärdi. "Jan oğan, bossan, indi oňa gelmek, gelip maşgalasynyň içinde oturmak ýokdur. Men onuň şeýle boljagyny ozalym bilýärdim. Şunuň üçin-de ozalyndanam ağlapdym. Ýylleriň zynnyna düşüp, ýene-de boşap gelýänleriň dogany, aladasy edýäni, elini nire uzatsa ýetýän hosarlary bardyr. Han onna ol diýilli hosar. Ol ýerden ýeke çykanyň biri dahyrin. Onuň aladasyny eder diýjegiň ýeke biri dälmi? Ol oň aladasyny etmez. Ýylyň içinde saat söhbet edip ýörse, oňa şol besser, oňa doganam şol, beýlekem şoldur. Ýok, beýle däl dursun. Sen häzir hiç zady pikir etmän, öz başyňa ýaňraýarsyň. Bagşy hemmesiniň höttesinden geler. Bossan şeýle diýip, onuň bagşa dil ýetirmegine garşy çykdy. Sen kim akyllyk edýärsiň? Ol ýekemidir, onuň hoslary ýokmudyr? Ol ýeke däldir, dogany, ýylygyny bardyr. Sen her zat diýseň diý, ol gelmez, men... Goýup otur, namarday. O barny berer bolyn, onu alyp geler. Goý diýseňiz, menki aňsat goýaryn. Goýýan bolsaň, näme haýyr bar, beýdip aglap ýörmegiň. Goýdum, diýip Şükürň ýeňesi öýüň gamşyna ýaplanyp aşağı oturdy. Ol aglamjyrap gözlerinden ýaş dökmegine dowam edýärdi. Onuň hem öz düşünşi bar ahyryn. Şeýle edip Şüküri gynanlanmakçymyş we onuň ganyny gyzarmakçymyş. Ol ýeňesiniň iňirdisine çydaman, doganyň ugruna çykmalymyş. Eger şükür bolýan bolsa, şonsuz hem gyzar. Onuň at bilmeýänligine we alamana gitmeýänligine garamallar. Onuň dutada çalýan gahrmançylykly heňleri ýöne ýerden gelip çykýan zat däldir. Oňa diňe bir gaýrat et diýmek ýeterlik. Onsoň ol öz etjegini özü biler. Şeýle diýip, bossan oňa garaçyny bilen käýindi. Başy öýüň duýlundaky ýüke ýaplanyp duran ýerinden daşardan gelýän gurrunlaryň baryny eşitdi. Ýeňesiniň maksadyna we başgalaryna bir kemsiz düşündi. Ol alamana gidip ýesir düşündir. Ýeňem şunuň üçin tasaýan eken. Meniň bu ikarada näme günäm barka? Ol ýüzüni gözüni gyşartman. Ýöne güni aýdaýanda bolmaýarmyka? Ol şeýle diýip biraz oýlanyp durdy. Häzir onuň ýadyna uzak geçmişler düşdi. Özüniň sagynda bolmagyna birden bir sebäpkär bolan adam dogany gözleriniň öňüne geldi. Ol dogany atlasa bir ýany sazdy. Özüniň sagynda bolup ýetişen üçin bagşy oňa minnetdardy. Sagynda dutaryň aşkyna ýaş oglanlykdan düşüpdi. Özdeň duş oglanlary çyýlykdan at edinip oýnasa, ol agaçdan dutar ýasanyp, uzunlygyny şonu garap geçirerdi. Ejesiniň ýüpegini agajyk-agajykdan ogurlap, öz ýasan dutaryna kirş edinip utarardy. Goňşularynyň dutaryny çalyp bozardy. Ejesi onu ertir bilen ota ýa-da oduna ýiberdi. Ol meýdanda öz ýasan dutary bilen meşgul bolup, akşamlyk boş diýen ýaly gaýdyp gelerdi. Ol öz öýlerinden dutarly öýlerde kän bolardy. Özü çalman kesesinden seredip otursa da hezil edýärdi. Oňa bir iş buýurjak bolup ýa-da nahar wagty tapmasalar, iň ilki bilen baryp owanyň dutarly öýlerini barlap çykardylar. Ol her näme şol ýerlerden tapylardy. Ejesi, sen biýhep ogul boljak diýse, kakasy bolsa, sen eniň ogly, atdan dutary gowy görýärsiň, diýip
ikisi iki yerden oňa käýärdiler. Oňa diňe bir agasy käýemezdi. Gaýtam ol şol günleriň birinde oňa bir warak taslanan dutar satyn alyp berdi. Bagşy şonda 8-9 ýaşly oglandy. Ýöne bolyn agatynyň şol ýagşylygy wekiniň düýüne siňip, onuň ýadyndan asyl hat çykmaýardy. Ene atasyndan öňe düşüp, özüniň eline iň ilki gerek dutar berip begenleren adam häzir zyndan otyr. Onu ol yerden alyp çykmak hakynda bagşy näme pikir edýärkä? Ol sarsman durup bir zatlar oýlanýar. Agasy şonda at alyp beren bolsa, kılıç alyp beren bolsa, onuň häzir nämäni oýlaýanyny takminan çakatmak bolardy. Emma agasy oňa dutar alyp berdi ahiryn. Ol dutar bilen meşgul boldy. Onu elinden düşürmän 34 ýaşady. "Bagşyjan, aman sag geldiňmi?" diýip öýüň beýle gapdalyndan bir garry aýal allyrany barýaly bolup geldi-de içerik urup girdi. "Aman sag gelen ýeriň bolýar. Elhepus, beýle käne gilendiň, gözümizi ýolla goýduň. Nirelerde boldun Bagşyjan? Düýün iziňden atlamay beripdirler. Sen oňa belki duşanym därsiň. Giden halykdy. Bagşyjan, owanyň ýigitleri seniň gelerine garaşyp durandyrlar." Bu garry gelip Sadanyň pikrini bozdy. Ol ozalym pikir edip çözüp bilýän zady ýokdy. Iki gulagy ýeňsesindedi. Onuň aýdyp duran zatlaryna gaharlanjagyny, güljegini bilmeýärdi. Garrynyň "Owanyň ýigitleri seniň gelerine garaşyp durlar" diýmegi onuň pikrini özüne çekdi. Onsoň ol "Geldim özüme" diýdi-de garrynyň çugup durulyp oturuşyna seretdi. "Gelen bolsaň ören gowa edipsiň Bagşyjan" diýip ol garry sözüni dowam etdirdi. "Äär başy gowgaly gerek" diýip biderek ýaraýdyran näler. Bu äär başynyň gowgany kyn günler çekip biljegi üçin aýdylan zatdyr. Agaň ýetir düşenine şu gün 8 gündür. Biz gynanyp otyrys. Gynanmakdan, gıýylmakdan ne peýda? Sen gynanjy bolmagyn. O öz sadannasyny gollajakdyr. Seninni biýliňi puta guşa bergin. Dagyň bolmasyn. Garry enäniň gurrun köpdi. Ol owadan habarlydy. Ýöne bolyn onuň ähli aýdasy gelýänlerini jemläninde esasy maksat soňky aýdan 3 jümlesindirdi. Şonu bagşa iýlen öňürde aýtjak bolup, ol şuň gün bilen düýünki güni ýola seretip geçiripdi. Dogry, owa sadannasyny gollajakdyr diýip ol aýtdy. Aýdan nesine hem bagşydan mert jogap aldy. "Bil puta guşalgydyr. Dutarem ören guratdyr kümşeje" diýdi. Sadanna pikirlenipdi, oýlanypdy. Onuň ýüzünden eýen belli bir karara gelenligi we aýdyň bir maksat tutanlygy görnüp başlady. Ýüzi ýagtyrandy, gözleri telli. Aşak düşen eginleri gally. Yeňillik bilen baryp dutarynyň ýapýan keýpsizlik bilen asyp goýan ýerinden aldy. Onsoň öýüň ortasynda keçäniň üstünde aý wagdaşyny gurap oturagda "Kümşeje, hani ornaşykly otur, men size saat salyp berjek" diýip dutarynyň gapagyna gahar gadap bilen kakyp başlady. "Hani oturuň. Munyň inni tä daňatýança gitdigidir. Ozallar beýle bolmaýardy. Sadanna saat salsa, owanyň uly kiçi hemmesi gelerdi. Hasam meter ara şeýle uzak wagt düşenden soň häzir bolsa, bu akşam näme? Bu akşam şeýle bolmady. Bagşy başyny galdyrman oturup saat salýar. Onda da ozalky çalyşynyň çakydagy däl. Emma gelenleriň atlaryny sanap çykaýmaly. Näme üçinkä? Ya bu akşam bagşy derletme saatyn çalýarmyka? Şeýleder öýdýärlermika? Gelenleriň azlygy şunuň üçinmika? Gelmedikler gelmeýşi algaly bersinler. Gelenler kimler onda? Olar näme üçin gelipdirler? Hemişe fiýaly dutar diňlemek üçinmi? Ya gynanmak üçinmi? Ya da bagşylarynyň ýüregini köşürtirmek üçinmi? Olar öz edenişlerini ökünýän, şowuna düşmedik zada gynanýan adamlar däl. Owanyň men diýen garrylary we ýigitlerdi. Az ýerýäli şeýle bir adam däl. Gelip bagşylarynyň garaja öýlerini doldurdylar. Onuň içinde birlän ekilen mihman ýigitlerim bar.
Olar hem bagşynyň sagyny ozarlar köp eşdip oturanlar. Derletmeden gorkman gelenler özleriniň sagyny we sagandasyny söýýärdiler. Bu ýöneki kölege söýgüsi bolman hakyky söýgüdi. Olar özleriniň şu söýgülerini ýene-de bir gezek görkezmäge gelipdiler. Olar ýöne diňlemäge geldilermeka ýa-da jüwlerini pullan dolduryp geldilermeka. Iki eke jüwsini pullan dolduryp gelenler hem bolaýmagy mümkinni. Bu azajyk sanyň içinde mihman ýigitler düýpden girmeýärdi. Emma welin köpsi beýle niýet bilen gelmänni. Dogry, olar boşam gelmändiler, maslahatly gelipdiler. Biz sazymyzy hem sazandamyzy nähili söýýänlerimizi uly ile görkezeriz diýip, öten akşam bagşynyň agysyny hanyň zyndanyndan alyp çykmagy maslahatyny edipdirler. Mehman ýigitlerim bu maslahatyň içinde bardy. Olar şon neden maslahatlaryny bagşa habar bermäge gelipdiler. Biziň etjegimiz bilen bagşy razylaşarmy, razylaşmazmy? Bu hakda olaryň arasynda gurrun hem bolmandy. Belki özlerininkini dogry diýip bilýändirler we bagşy şundan boýun gaçyrmaz diýip puto ananýandylar. Sağdan sağ çalýar. Ine olar gelýärdiler-de we gelişlerine de oturýardylar. Bagşylaryny aýtjaklaryny bolsa, dilleriniň ujunda saklap çeýneýärler. Sağdan sağ çalýar. Başyny galdyrman çalýar. Dutaryň gapagyna zarp bilen urup, gahramançylykly heňler çalýar. Şeýle edip bolsa, ol öz maslahatyny aýtmana gelenleri uzak giýje garaşdyryp oturtdy. Bagşy özüniň gyzyp barşyna ýüregine we dutaryna sygdyryp bilmedik ýaly, şeýle bir bende gaty ses bilen aýdyp goýberdi bolýan. Baba gammar bergen sadyň aslymynyň agaçdanlar, agaç diýsem ýaman görmäň. Hemme uller agaçdanlar. Ah, hemme uller agaçdanlar, agaçdanlar. Bundan soň beýleki içine yssyryp oturanlar da saklanyp bilmediler. Olar, dur bagşy, dur. Biziň hem saňa aýtjak bolup gelen bir zatymyz bar. Şoňa bir gerek ber bagşy, diýip ondan soradylar. Bagşy durdy we gapdalyny ýatan gara telpegiň içinden ullakan gyzyl ýagla çykardy da onuň bilen ýüzüniň derini sirdi. Bolýa, men bollum. Inni gerek sizinki, aýdyp oturuň. Ol şeýle diýip ýigitleriň ýüzüne gülüp bakdy. Häzir onuň şähti açykdy. Şu şähti açyklygyndan bolsa, ýeňesiniň we ýene bir ýerden gyjalaty aşagynda galmajagyna özüne anam barda görünýärdi. Şu şatlygy bilen söwüş geňlerini çalypdy we ýigitleriň ýüregini öňküden-de beter joşdurdy. Biziň bir senimiz bar. Olaryň hemmesi bir agzdan şeýle diýdiler. Şonuň üçin biz seni gynandyryp asala bilmez. Biz söwüşe çykjak. Durun, diýip owaň ýigitlerine serdarlyk edýän, çep eliniň barmaklaryna kyljalyp giden, şonuň üçin Çolak Batyr ad alan Batyr ýerli ýerden söze başlanlar saklady da bir özü olaryň hemmesiniň tarapyndan sözledi. Bagşymyz, biziň ozarlan edip goýan bir maslahatymyz bar. Saňa aýdyljak bolýan şol maslahaty biziň başymyz sag bolsa hökman ýerine ýetirer. Seniň agyň hanyň zyndanynda oturmajagy bu özüne hem mälimdir. Dogry gerek diýip ol sözüni oturanlaryň hemmesine tasdikletdi. Şoňa görä biz şeýle karara geldik. Göni hanyň zyndanynda çözmeli. Ondan bolsa seniň agyňy hak we nähak alyp çykmaly. At ýaradan seniň hemşaýyň tutjak. Neden gördüň? Etmeli şu. Batyr bagşynyň ýüzüne seredip durdy. Bu aýdylanlar bagşynyň garaşmadyklary däldi. Şonuň üçin ol geňergenmän ýöne ýylgyryp diňledi. Batyr, maslahatda bolan ikinji gurrun hem aýtsana, diýip durlaky bogdaýly çora ýaplanyp duran ak sakal meret ileri omlady. Onuň aýtdyrjak bolýan zady Batyryň ýadynda hem bardy. Ýöne welin ol onu aýtjak däldi. Oňa ozalam garşy çykypdy. Häzir hem şol garşylygy. Şonuň üçin hem ol ýene de orta atyljak bolmagyna gahary geldi. Onsoň ol ýüzüni çytyp, "Mere daga, başga aýdyp duran zat ýok" diýdi. Ol diýen edilmedik garry injelip bilmedi. Olum bu ýere ýöne saz diňlemäge, tomaşa etmäge gelmän nahyry. Onuň hem başylarynda aýdasy gelýän zady bar. Şonu nähili görülse de aýtjak. Ol,
Batyryň aýdany bilen razylaşmasaň, bagşyjan onno diýdi. Onuň sözüni orta birinden kesseler. Onno galsyn how. Her zatda bolsa men aýtjagymy aýdyp galaýyn diýip ol garry sözüni dowam etdirdi. Bagşy, onda ýene-de bir maslahat. Eger sen razy bolsaň, biz seniň agaňy pul löküp almaga da bar. Senin üçin öz barymyzy orta atýarys. Onuň özü ýaly garry at minip Alamana gitmekden galan inne galjyny oglunyň birine dakan kuşt oynamakdan başga işi pijesi bolmadyk. Artık onuň agyna ýapyşdy-da "Goýlaýt senem, meret namartlay, 100 kerem bolmaýar" diýilip geçilen bir zady ýene-de getirip orta atýarsyň. Sen bizi bagşylarynyň ýaga düşen agasyny owa satyn alypdyr diýen yarama zady goýasyň gelýärmi näme? Esen Polat dagynyň öz dostlaryny zyndandan alyp çykyşlary ýaly, bizim bagşymyzyň doganyny şeýle alyp çykarys. Zat berip almak ol her kişiň elinden hem gelir. Ýigitler, maslahat birdir. Şol birligine hem bolmalydyr. Dagsy bolmaz, diýdi. Ol garryny beýlekler de ýazgardylar. Zatly bolýan bolsaň, onda ýigitler bagşynyň agasyny alyp geler bolýan. Sen orta açykda baýrak beräý. Ýöne bolýan şon ýança maslahatyň öz ýanynda saklapdyr. Olaryň arasyna mehman ýigitlerden biri düşdi. Hani, bagşy näme aýdýar, şonu eşdelle, diýdi. Bagşy ýylgyrdy. Onuň ýylgyrmagyndan näme de bolsa bir zat aňşyljak bolýardy. Şoňa görä adamlaryň başynda şeýle sowal emele geldi. Bagşy şu diýilenleriň haýsy birini kabul ederke? Kim bilýär? Belki ol üçünji bir teklibi orta assada atar. Üçünji näme bolarka? Bagşy häzirlikçe dutar taşlar. Mehman ýigitiň hemme oturanlar tarapyndan beren soragyna bagşy şeýle jogap berdi. Men näme diýeýin? Ýöne sizden neden tamam çykdy. Sizden göwnüm bitdi. Meni sylaýarsyňyz, sag bolun. Bagşy, aýdylanlaryň haýsy birini makul görýärsiň? Hani şonsan aýtsana, diýip garaňky durlan bir sorag ortaga oklandy. Bagşy, seniň razylygyň ikiden birini aýt, şeýle diýip ol soragyň ýerine ýene bir sorag soşurly. Birini kabul edip, birini kabul etmez ýaly, bu ýerde gurrun ikidäl. Batyr ol soragyň ikisine de öz şeýle jogap gaýtaryp, bagşy ýyzlandy. Bagşy, senen tek dutar taşla. Näme etdiýsene? Biline gylyç takyn. Onsoňam atamynda meniň ýerime düş. Seniň häzirki etmeli işiň şu. Dogry. Gaty dogry diýişip oturanlaryň köpsi Batyryň aýdanyny makulladylar. Şükür, henize ýylgyryp ötýür. Ol bu mesele nähili bolsa da olardan üstün garaýan ýaly. Hiç bir gyssa gyna görmeýär. Ol indi Batyra jogap bermeli boldy. Sag bolun diýmegi hiç kimi kanagatlandyrmaýar dahyrin. Munyň başga bir täri tapylmazmy? Hökman bir galyç takynmalymy? Ya ata minmelmi? Ya da owanyň baryny syrip süpürüp hana bermelmi? Gelin oýlanyp görelim. Hey bir amatlarak tarapy tapylmazmy? Başarany ýol köpdir Batyr, diýdi de Şükür Batyryň ýüzüne seretdi. Onuň başga täri bolmaz, diýip Batyr murtuny towlady. Ol ýene de bir zat diýmekçidi. Onýançada onuň ýanynda diýdegişirip oturan ýigit. Başga täri gözläp berseň, onda başa baran iş bolmaz. Biz owalyndan oýlanar ýalsyn oýlandyk, diýdi. Çolak Batyryň ol ýigide göwni etdi. Onsoň başga hiç zat aýtmady da, ýöne ýanqysy ýaly. Onuň başga täri bolmaz, diýip goýdy. Sadanna Batyryň gözleriniň içine seretdi we öz deňduş ýigitlerim ellerine galyç alanyna men elme dutar alym. Olar at minip dumly duşa çapanlaryna men halipalarymyň ýerine düşüp ilat arasynda saz çaldym. Özümiň barymy şu ugurda goýdum. Gara däli gökleň patasyny alym. Şu dogrymy? Diýdi Batyr. Dogry, dogry men bilýärin, hemmesini bilýärin. Ýöne bolýyn, diýip sözüni kesdi. Onda bolsa aýdyň, men şu dutara at hem ýaraňy bitirip biljek işini bitirip bilerimmi? Ýa-da ýok.
Batyr onuň bu soragyny düşünmedik ýaly kurtdurup durdy. Şoňa görä beýleki oturanlar Batyryň ýerine sadanna jogap berdiler. Bitirip bilersiň, ýöne welin ýeri gelende bagşynyň soragynyň aşagynda nähili meseleniň ýatandygyna olar hem düşünmeýärdiler. Ugrundan turulmandan soň Batyr murtuny eli bilen ýetişdiginden tuglaýardy. Ol şeýle edip biraz oturandan soň bagşy, häzir iş başga. Etmeli işimiz edenmizden soň dutar hakynda arkaýyn oturup gepleşeli. Dogry. Sen dutary atyň ýaragyň bitirip biljek işinden artygyrak iş hem bitirip bilersiň. Häzir welin olentek beýledi dursun. Men häzirkisini aýtýaryn, hut şu işte. Bu iş bilen dutaryň näme dahaly bar? Batyryň ýüzi çytylyp gitdi. Bolşuňa düýbünden düşünmeýän bagşy. Bagşy hem gyzdy. Onna siz meni öz ugurma goýup görüň. Men şu warak dutary bilen agamy şol ýerden çykarmaga synaýyn. Eger başaryp bilmesem, onna siziň diýeniňiz bolsun. Bu işte sen dutaryň bilen näme edip bilersiň? Bu akla sygmaýar bagşy. Dutardyňa bir kölege şaýdyr. Bagşy, munyň bolmady. Hani sen näme diýesiň gelýän bolsa, açygyrak aýt. Seniň öz başyňa bir zat çykarasyňa gelýär. Näme de bolsa hani aýt. Biz eşitip oturaly, diýip oturanlar birden sorady. Şükür öz pikrine garşy çykyljagyny, belli weterde Çolak Batyryň garşy çykjagyny ozalym bilýärdi. Emma welin ol öz ýeriniň üstünde durjakdy. Men munyň bilen köp satlar edip bilerim. Saganda dutaryny ýokary galdyrdy da, ýöne siz närazyçylyk görkezmäň. Men bir synanaýyn. Meselem şu onuň diýip ol özüniň ýüregine düweni hyýalyny aýtmaga oturdy. Men mundan bir özüm dutar bilen gidip Günhanyň ýanyna barjak. Onsoň diýdiler. Onsoň agam üçin hana 2 sany heň çalyp beräjek. Onuň beýle diýmegi aryň öýjüni gorjalan ýaly boldy. Oňa garşy çykmadyk, bir de bolmady. Her haýsy bir zat diýdi. Galmagallan ýaňa garaja öýüň içinde üýün alşar ýaly bolmady. Galmagal biraz ýoşandan soň olaryň näme diýenlikleri düşünülip başlady. Nire diýdiň? Hanyň ýanyna? Hana ýaraňjaňlygamy? Onuň öňünde boyun burmagamy? Han biziň sazymyzy eşitip hezil etmez. Biz ondan adamymyzy onsem alyp bileriz. Şol han seniň sazyňa baha berjek. Han ýyzyňa it salyp gowar. Nökerleri aşaňa telpe oklarlar. Bu bolsa uly ýyle ýeter. Biz oňa öz sazymyzy masgaraladyp bilmeriz. Başgalar saklap, ýene de Çolak Batyryň bir özü gepledi. Bagşy, şu aýdyp oturanlaryň seniň çynyňmy ýa-da oýun edip oturmaň? Sen toýa gitjek ýalyla. Ol ýere bu dutar bilen asyl barmak bolmaz. Bu hyýalyňdan el götür. Şunuň üçin maslahatda näme edilen bolsa, şonuň bilen bol. Bagşynyň aýdýanynyň hem jany bar ho adamlar, diýip artyk şükür saganna ýüzlendi. Başyna döneýin jan Bagşy, ay inim şükür, sen dogry aýdýarsyň. Seniň iki heňe dünýäniň ýüzüni bermek bolar. Muňa söz ýokdur. Ýöne weli muny biz bilýäris. Diňe bir biz bilýänleriz. Senin aýt, han diýeniň ol kim? Onuň içi bizden tarap tutap duran nämedir? Heýde gurt ýaly ýigitlerden eline düşdi. Onu 2 sany heňe berip goýberer diýip bilýärmi? Beýle bir zadyň hem görülüp ýa-da eşitilen ýeri barmy? Onda da handan, how adamlar, maslahat ozarkylygyna galýar. Onu mundan artyk teýşirip oturmak bolmaz. Ýigitler erteden aňryk şaýmagy tutmak bilen olarsyňyz. Ýigitleriň hemmesi birden biziň şaýmady tutulgydyr diýdiler. Onda Bagşy, hani meniň näme etmekçidigimi ýaşy eşitdiňizle diýip sözüni herki gallaryň ýerinden alyp başlady. Men Günhanyň öz ýanyna barmakçy.
Emma hanyň alyna çöke düşjek däl. Baş egip boyun moljak däl. Näme üçin baş egip barmalmyşym? Ýüzümi ýokary tutup bararyn. Siz arkamda duran wagtyňyzda men adam öňünde baş egerinmi? Bararyna iň ilki bilen siziň şu maslahatyňyzy, şu bolup oturşuňyzy bolşy ýaly edip oňaýdaryn. Seniň üstüňe owamyň ýigitleri bilen atly ýaragly hem gelip bilýärdim. Horjuny pullan doldurup, düýäni hallan ýükläp hem gelip bilýärdim, diýerin. Emma şeýle gelmekli maksat bilmedim. Şonuň üçin ine şeýle geldim diýerinde oňa dutarmy görkezärin. Bäh. Boljak da. Han estip oturaýsa. Onsoň onuň içini kuwmaga başlaryn. Biziň hemme zatdan iň gowy görýän zatymyz saz diýerin. Şu yalanmy? Diýip sazynda göni batyryň ýüzüne seretdi. Dogry diýip oturanlaryň hemmesi tasdikladylar da, "Hey, saz söhbede ýetes zat barmy?" diýdiler. "Sazy siziň hem söýýänligiňizi hem özüňiziň ýürüýte bagşy saklaýanlygyňyzy eşitýäris" diýerin. "Şonuň üçin siziň ýanyňyza saz bilen gelmek maslahat bildik" diýerin. "Şu biziň iň uly hormatymyz" diýer. "Şeýle away siýasat bilen onuň daşyna tuzak ederin. Ol maňa saz çallarsa, dilmi geplesse bolýar. Ine meniň etjegim näýli görýärsiňiz?" Dymdyrsyk boldy. Bu edek onuň sözlerine päs geliberen, gapdallan çykan bolmady. Belki razylaşanlarlar, dymmak razylygyň alamaty. "Ony näýli görýärsiňiz?" diýende bir hem jogap bermekçi bolmady. Artyk sakkalynyň ucun sypalap, ýokarsyna tüýüniň çagaryna seretdi. Onuň gözleri üzüň ýyrtyklaryndan özlerine garap duran güýü gijesiniň ýallyraşan ýyldızlaryny gördü. Çolak Batyr ortada aýlanan düýe çally okarany boşatdy da mortuny sypaşdyryp ullan demini aldy. Şu ikisine seredilýärdi. Näme jogap bererkäler diýerdiler. Olar ýüzlerini aşağı salyp märekäni özlerini epesi salym garaşdyrdylar. Ahyry bolmandan soň ýene-de şol Batyryň ýanyna oturan we onuň öňüne düşüp batyrlyk satýan ýigit bu dymşyp oturmakly boldy. Hanyň ýanyna şeýle barsaň, ol iňilki bilen eliňden dutaryňy alar-da ony ikeplep döwer. Onsoň özüň hem agyň ýanyna turdur. Munyň diýenine goşulan bolmady. Ýene-de ýanqydymşyp oturmaklyk dowam etdi. Başy hem sözlemedi. Garanky dulla sakaly käte bir agaryp görünýän ýaşuly bardy. Ol kän geplemärdi. Emma olyn göwnüne ýakmadyk zat bolsa, ol hakda iki agaz aýdyp, ýene-de edil ýok ýaly bolup oturardy. Oňa oraz aga diýerdiler. Onuň sakaly ýene-de agaryp göründi. Ol ýanyna oturan ýigitleriň egninden ýapyşyp eleri süýçdi de şeýle diýdi. "Adamlar, hile hem bir batyrlykdyr ýerinde" diýip, "Weli magtum olaynyň bir aýdany bardyr. Keýmer hem özüniň gaýdusuz batyrlygynyň daşynda away siýasat bilen-de bir näçe işleri bitirip gelipdir. Seredip otursak, bagşynyň aýdanlary ýanky aýdanlarma dogry gelýär. Biziň bagşa düşünmegimiz gerek. Biz diňe bir ýigitlere at ýaraga daýanyp, bir ýerini depip durmalýarlys. Bu harapçylyga tarap ýöremekdir. Asla batyrlyk hil bolýanlar. Hey görogly ýaly batyr bolarmy? Ol hem gaçşym bar, gowşuma bermenem" diýip aýdypdyr ahyryn. "Eger peýdaly bolsa, barymyzdan peýdalany bermegimiz gerekdir. Goý bagşy barsynda, üstüňe çözyp hem agam alyp bilýärdim. Ýöne bagşy bolanym üçin bir sany heň edip bereýin diýip sazymy aldym da gaýdy berdim" diýip aýtdym. Han nimek bilen oňa hem jan gerekdir. Onuň hem at doýnagynyň aşagyndan çykýan tozanyň aslynda galasy gelip duran näler? Goý bagşynyň aýdanyna gulak asman görsün, ony masgaralap görsün, onuň elini aýagyny gannalap görsün. Gelin, bir synanyp görelim. Eger bagşa başartma diýýär bolsa, biz onsoňam bar. Mollasy köp bolsa, toklasy harama çykar. Biziň geňeşimiz şoňa bardy. Maslahatlar köp boldy. Ay bolmady da.
Biz şeýletjek diýip bu hakda Esen Polat daga da habar etişdirdiga. Ay bolýar-da diýip artyk ýüzüni aşağı saldy-da aýaklarynyň burununa seretdi. Çolak Batyryň öňüne düşüp oturan ýigit artygyny ýüzi bilen "Mundan awayam bolmaz syýasatam. Asyl şu diýilip oturanlar bolmaýar" diýip putalap aýtdy-da bir diýdiň üstünde galdy. "Bolýaryn, gaýtan bolýaryn. Näme bolupdyr bolman?" Taýdanna gapdalyna goýan dutaryny gaýtadan eline aldy. "Men bolýaryn. Bolmasa hem sineni wagalaryn. Onda da hut ertiriň özünde diňe bir özüm." Çolak Batyr bilen artyk başlyklaýyn bagşydyň we beýlekleriň diýen aýdanlaryna garşy çykýanlar köpçülikdi. Olaryň özleri gidesi we sazlarynyň ady bilen ýörüş guraslary gelýärdi. Şeýle edip bolsa, öz sazlaryny nähili gowy görýänliklerini uly ýyle görkezesleri gelýärdi. Şoňa bagşy hem razy bolar diýip ynanýardylar. Olaryň tamasy çykmady. Şoňa görä keýpleri gaçdy. Sazanlaryndan göwünleri galdy. Indi sözlere söz galmady. Bagşyny ýolundan alyp galyp boljak däl. Şoňa hemmesiniň gözi ýetdi. Diňe bir sazanlany pata berip uğratmak gerek. Ana, Batyr ýüzüni aşağı salyp turdy. Onuň ýüzi bilen beýlekler de turdular. Batyr kapdan çykjak bolup duran ýerde "Gezek ahyryn bize geler. Bagşy, sen bir ýalňyşlyk edýärsiň, farky ýok. Bir sinen, eger derýary bolmasa, onda biz soňundan hem bar" diýdi. Sazanlanyň tarapdarlary hem ýerlerinden turdular. Olar bolsa, "Bagşy, mertlik we tutanýarlyk bilen ýamanat galmasyn" diýdiler. Şükürüň öz pikirinden gaýdygy ýokdy. Onuň başynda bu pikir gyjalatdan dogmandy. Hanyň özüni nähili garşylajakdygyny bilmezliginden hem özüniň bir baryp sorajagyny düşünmezliginden hem däldi. Ol hemmesini düşünýärdi. Özüni we öz sazlaryny eger han masgaralaýyn ise, onuň masgaralap biljegini hem düşünýärdi. Öz owasynyň ýigitleriniň batyrlygyna we olaryň doganyny alyp gelip biljeklerini hem gözi aňrýany bilen ýetýärdi. Bulara garaman ol dutary bilen gitmekçi we agasyny şu dutary bilen hanyň zulmyndan gutarmakçydy. Özüniň eline iň birinji gezek dutar beren adamy dutary bilen azad edip bilmese, onda onuň ýüregi jaý boljak däldi. Bu pikir onuň başyndan ine şundan dogypdy. Hut şunuň üçin ol owa adamlarynyň maslahatyny kabul etmän, öz pikriniň üstünde puta durýardy. Sazanda hem ýerinden turdy we eline dutaryny alyp, "Men agamy şu dutarym bilen alyp gelip bilmesem, onda onuň inisi bolup bilmedigim" diýdi. Onsoň ol öýlerine gelenleriň hemmesinden öz göwüniň hoş bolandygyny bildirip, olary güler ýüz bilen ugratdy. "Ýola hol aýyrtdan düşersiň. Ol ýol 100 kerem aýlanyp, 100 kerem dolanyp, şol başa agaryp görünýän garly dagyň için sökerde gider. Şonu algynda gitgin oturgun. Barýar kaň jölge giňelip başlar. Onsoň öňden owaçylyk çykar. Ana şondan aňry han galasy 10 çakyrymlyk ýokdur. Barjak ýerim han ýandyr" diýip bagşy beslenjek bolmady. Ozal näme giýen bolsa ýene-de şonu giýdi. Egninden dutaryny assy we söwüşe gitmekden galan garry ata atlandy. Onsoň onuň başyny ilerligine tarap soňup duran ýerinden şeýle takminan salgy aldy-da ugrady. Ol gidip barýar. Ýola belet garry at guyrugyny şuwulladyp göni şol aýerde tutturdy. Bu nähili ýüreklilik, bu nähili mertlik. Setanyna seýranda bir gidilýän, onda da şeýle gidilmän, ýaraglar ýüklenip 20-30 atly bolup gidilýän ýer bilen gidip barýar. Onuň gidip barýan ýerinden han atlar üstüne dökülip, oduna suwa ýeke çykanlar alyp gidip duran ýeri bolsa-da, ýekiji özi hiç zatdan heder etmän gidip barýar. Onuň ýaragy dutary. Şu dutaryny arkalanyp, örän arkaýy gidip barýar. Owanyň uly kiçi hemmesi diňe bir Çolak Batyrdan, artykdan, ýene-de bir ýigitden özgeler diýmek bolar. Olar öz diýenleri edilmänden soň gün daşary çykman, ullan dem alyp, bagşylaryndan gaharly ýatyrdylar. Sazanlary ugradyp,
Onuň ýüzünden seredişýärdiler. Ol gidip barýar. Oňa seredip duranlaryň arasyndan biri "Näderkä?" diýip hemmede bolan soragy orta atdy. Beýlekler oňa 10 ýerden 10 türlü jogap berdiler. Näçegini owanyň ýigitleri bilen giden bolsaýdardyk. Näme der öýdärsiň? Şu gidişi bilen hiç adam etmez. Bararda agasynyň ýanyna oturar. Nämessede öz sagamany elde bolýa. Onuň näçegi şol, özüniň şu gidişi bilen biziň sazymyza ar namys getirir. Soňra seredeliň, gitsin. Her zatda bolsa, onuň bu gidişinden belki at galar. Belki ol biziň sazymyza şöhrat getirir. Onuň ýüzünden seredip durup şeýle diýerdiler. Ol gidip barýar. Bu edilýänçeleriň haýsy biri dogry bolup çykarka. Muny häzirden aýtmak bolmaýardy. Haýsy-da bolsa bolup biler, emma onu uğradanlaryň köpüsi onuň bu gidip barşyna umydsızlyk bilen garaýardylar. Olar sadanlaryny beýle uğratmakçy däldiler ahiri. Ol gidip barýar. Sadanna oňa seredýär. Täze dogan günüň şöhlesi üstüne düşüp duran daglara seredýär. Dağın içini söküp gitmeli. Dağ onu atyzady bile öz demine çekip barýan ýaly. Ol ýygyna garaman, ýüzüniň uğruna gidip barýar. Emma özüni uğradan adamlaryň heniz dargamanlyklaryny, olaryň ýygynyň seredýänliklerini we özüniň şu gidip barşyny degişirýänliklerini bilýärdi. Ýöne bolyn onuň şeýle gitmegine bolan närazyçylyklar, umydsızlanmaklar onu ýolundan saklap bilmeýärdi. Ol gidip barýar. Uzaga gitdi. Dağın düýbüne baryp ýetdi. Garasy nokat ýalyjak bolup, şol aýda girenden soň gözden ýitdi. Owa adamlary şoňa çelli garap durdular. Ony gözleri bilen ugratdylar. Aňry gitdigiçe sadanlanyň pikir artýardy. Öten akşamky öýlerinde bolan gep gurrunlaryň hemmesi biri-biriniň ýyzyna onuň ýadyna düşýärdi. Ol özüniň pikiri bile dağın içine eýýäm girip gidenni we Gara dağın öz daş döwregini gabap alanlyklaryny soň bilip galdy. Dağ. Nire seretse dağ. Üstünden ençeme asyrlary, ençeme döwürleri geçiren, ençeme galyn garlary ereden. Emma garramayan, hemişe bir görnüşini saklap duran, dünýäniň görki, ýeriň örki, gögüň diregi, dağ onuň töwerek daşyny kurşap dur. Dağ. Nire seretse dağ. Dağın içki sırrı bilen onuň tanışlygy ýok. Şonuň eteginde önüp ösen bolsa-da, ol hakynda mergenlerden, batyrlardan kän riwayatlar eşiten bolsa-da, özü hem şu gara dağlara garap we şondan alham alyp bir näçe heňler düzen bolsa-da, heniz onuň üstüne çykyp görmändi. Häzirki fiýaly oňa şeýle ýakyndan we täsin galyp seretmändi. Dağ onuň üstüne özüne çekdi. Başynda pelpelleşýän pikirleri derbi etdi. Usat yerlerde işlenip çykarylýan ýaly gat-gat galyp, asmana göterilen gara daşlar, olaryň üstünde göterilip oturan arça we kerkab agaçlar, ýene şunyň ýalylar ony geň alyrdy. Ol şulara seredip duran ýerine şeýle diýerdi. Eşdendiň bolmaz, gören göz bilen diýilen sözi ýene-de bir gezek tasdiklady. Dağın üstünde agaç gögeripdir, ulalypdyr. Bular baryp ha biziň owamyzdan görünip durýarlar. Olaryň köki neniň daşy deçip geçýärkä, suwy nireden tapyp içýärkä, daşlar gat-gat goýulypdyr. Bu kimiň işke? Hazreti Ali Kılıcı bilen dağa ýarypdyr diýerdiler. Bu dogry däldir. Hey, bu daşlary kılıç bilen ýarmak bolarmy? Ýöne bolyn, bu dağlaryň aşyklary ýol bermän. Üstünde zarin ağladanları belki doğrudur. Menin bolyn ýolum açyk. Ine şu jölge bilen gitjek oturjak. Başy atyň başyny çekip biraz salym şeýle pikir etdi. Ol çuň jölgäniň içine durup ýokarsyna dağlaryň başlaryna seredýärdi. Bu ýerden garamak ony kanagatlandyrmady. Başlaryna çykyp görmegi höwes etdi. Atdan düşdi. Ondan sağ gapdalynaky üstüne awanyp duran uly dağın süýür depesine dermişip çykdy. Beýik dağ. Ine şu ýerde ol ýygyna öwrülip öz watanyna birinji gezek garady.
Owasy ayak asyna gelipdir. Näçe ýöredüm diýse-de giden ýeri ýok ýaly. Owasynyň welin özüni görmeýänligine, ilinden arasyny açanlygyna, şundan aňryk gitse hiç kimden hara ýoklugyna we başyna näme gelse özü çaramanlygyna düşündi. Dogry, ol öz başyny bir özü çaramaga boyun bolup çykypdy. Şoňa görä şu ýekeligi dag we onuň göwsünde saklayan iki ayakly, dört ayakly wagşylary belent ruhy basyp bilmeýärdi. Şunuň ýaly hem men han ýanyna nähili baryp bilerin, ol meni kabul edermika? Nähili kabul ederkä? Eşege ters mindirip bizme itsalamasa ýaxşydyr. Men şu gidip barşyma halkymyň sagyna ysnat getirmesem ýaxşydyr diýen ýaly gaýgyly pikirler etmeýärdi. Şu ýere gelip ýetende onuň ökünji ýok. Şundan aňryk gitmäge de hiç bir ikirjiňlenmeýär. Ol gitjek. Häzir ýöne daga tomaşa edip dur. Atylan ok daşdan gaýtmaz diýip, ol baryp ha owalaryndan çykmanka aýdyp dahyrin. Ol bir çygynyň içinde durmakçy däldi. Häzirki barýan ýerine öňe soň gitmekçidi. Sadannalygy bilen kesarkaçy Marini salar sarygy baglamak onu kanagatlandyrmaýardy. Hiwany eýrany gezip, ol ýerlerde hem özüni bildiresi gelýärdi. Ýöne welin beýle gitmekçi däldi. Özüniň söwür dosty aly bagşy bilen we başgalary bilen gitmekçidi. Dagyň başynda ol töweregine ser salyp uzak oturdy. Päkide şemal onuň ýüzüni ýalap geçýärdi we pikirini durlaýardy. Ol şu ýerde özüniň gaýdyşyny gaýtadan pikirinden geçirdi. Belki men ýangyşýan bolaýmaýyn. Obamyň batyrlaryny öýkeletdim. Olar bihal adamlar däldir ahyrin. Oba olaryň agyna serýär. Men näme üçin olaryň diýeni bilen bolmadym. Olar hanyň kimligini menden ýaşy bilýändirler ahyrin. Kim akyllylyk eden bolaýmaýyn. Ol şeýle diýip töweregindäki daglaryň beýik başlaryna ýene bir gezek garap çykdy we öz-özünden soran soraklaryna şeýle jogap berdi. Ýok, bu kim akyllyk bolup bilmez. Men agymy dutarym bilen azad etmelilerin. Şonda men onuň eden ýagşylygyny iýine gaýtaryp bilerim. Dutar kılıçdan zordur. Zor hem olmalıdır. Hey, dünyada sağ ve diyetesi bir zat bolurmy? Olmaz. Bu, diňe bir insana täsir etmän, hayvanlara hem täsir edýänler. Munyň gadyryny, gymmatyny bilmeýän bolmaz. Dutaryň peýgamberi Babagambar Hazreti Ali'niň düllülini bakýan eken. Düllül horlanyp başlapdyr. Ali muny aňypdyr. Onsoň ol düllül näme üçin horlanýarka diýip öz sebäbini biljek bolupdyr. Yarasy bilen aňyp ýörkä, ahyry bir gün Babagambar öz ýasan dutaryny çalyp oturýarka, Ali onuň üstünden barpdyr. Şol wagt düldül hem otuny iýmän, sada gulak asyp duran eken. Ýylyň hany bolup oturan hanyň hem dutaryň gadyryny bilmek gerek ahyrin. Meniň şu bakşym hakdyr. Men şeýle gitmelilerin. Şoňa owan adamlary hem indi düşünen bolsalar gerek. Ýoksam olar eýýäm gelip meni iýime gaýtarjak bolardylar we tuwalla ederdiler. Meniň boş geljegimi olaryň arasynda belki bilýänler hem köpdür. Hanyň ýanyna bararyn, hem oňa agam berip goýbermäge mejbur bolar ýaly şeňler çalyp berin. Şeňler bolmasa, häzir onuň pikirini bozýan zat ýokdy. Diňe bir dagyň düýgünde dar jolganyň içinde ýeke goýup aýdan aty ýeke serap kişiňerdi we ony öz ýanyna çagyrýardy. Bagşy dağdan düşmekçi bolanyna ýurduna gaýtadan gözlerini gezdirip çykdy. Gara baglar, owalar, sürü mallar, olaryň aňyrsy bilen görünýän garagymyň depeleri, nähili hezil, nähili gözel. Bu ýurtdan çykyp şu belent daglaryň üstünden aşyp, ýene de ýurduna gaýdyp gelip bilýän ýigitler köpdür. Biziň şu gözel ýurdumyzy taşlap mundan dönüp gidýän, baryp hana hyzmat edýän dönük gara sömleri nälet bolsun. Olary halkymyň gargyşy bolsun. Meni han gahar edip zindana salsa da, bu ýurdum meni hanyň eline galdyrmaz. Ol şeýle diýip, eline dutaryny alyp, görokludan goja daglar diýen heňi çaldy. Munyň ýany bilen onuň aýdymyny hem gyýyrdy. Goja daglaryň başynda ýaz bir ýany, gyş bir ýany, titrer agdymyň içinde dil bir ýany, diş bir ýany.
goja dağdan ýollar aşyp, ýaz bolanda çaýlar daşyp, gyýratymdan aýra düşüp, baş ýana, läş ýana, ah çekdim bilim bükülli, sütünüm arşa çekilli, gözümden fiillek dökülli, gan bir ýana, ýaş bir ýana, görogly diýer nädeli, baş alyp nirä gideli, öwede kömek edeli, dört bir ýana, beş bir ýana, ah, dört bir ýana, beş bir ýana. Sadanna ol aýdyma şeýle bir gyýgyrdy. Eger onuň sesinde magnitli belet daglar, çuň jülgeler hiç bir ýana goýbermän özlerini çekip durmadyk bolsalardy, onda owazynyň adamlary diňläp oturup bilerdiler. Başy dagdan düşdi. At ony hokranyp garşylady we atlanmagyny esläp gelip ýan berip durdy. Başy bu atyň eýesärli, ozal oňa bir ýerekde minmändi we bir gysym ot da bermändi. Emma olar geçen 5 sagatyň içinde dostlaşypdylar. Ol gidip barýar. At ozal özüniň onlarça gelip geçen ýolundan, kara daşlaryň üstünden aýaklaryny batyrga basyp gidip barýar. Gymyllan gar aşar, sadanna bir gün ýöredi, 2 gün ýöredi, onsoň 3 gün ýöredi. Ahyry hanyň galasynyň işine ýetip aýak çekdi. Şu ýereçenli oňa ýaman niýet bilen duşan adam bolmady. Kim öňünden çyksa, ilki bile näme üçin barýanyny sorap, onsoň oňa ýol sargy beripdi. Hanyň iki sany nöker bagşyny şeýle bir ahlasly, şeýle bir gaderli garşylady. Ki diýip aýdar daga eder ýaly bolmady. Geljegini bir aý öňünden eşitip, gije gündüz ýoluna garap duran mehmanlaryny hem şeýle içgin garşylamaýan bolsalar gerek. Saganda hanyň howlusyna, şäheriň belent we ajaýyp jaýlaryna seredip tomaşa etmäge hem goýmadylar. At halis durupdy. Şu ýere öz sütünü süýnürip atypdy. Mundan aňryk ony taýaklap gowulsa hem gideri ýokdy. Hanyň nökerleri onuň iki jylawyndan şappa ýapyşdylar da sakladylar. Onsoň onuň üstünden bagşyny tutulaklap düşürdiler. Olaryň ikisi iki ýerden sagandanyň eginden dutany sypyryp aldylar da gabyndan çykaryp gördüler. Kyrly tüpeň däl, örän gurat, kirişleri zyňyllap duran dutar. Eline alyp çaly bermeli. Onuň şol beýik dağyň üstünde oturulyp düzülüşi, kirişler bir azajykda gowşajak bolmanlar. Geň alaýmal zat. Olar dutar bilen gyzyklanmadylar. Ony bir ýana elleriniň tersine taşladylar da onuň eýesi bilen boldular. Juusyny goltugyny barladylar. Onsoň guşagyny çözüp, onuň gatlaryny agtarışdyrmaga durdular. Dökdüler, emma ellerine oň zat iýmedi. Başy şu ýerde aşaky dogdagyny diýişläp başyny ýykady. Näme üçin beýle etdike? Bu tarzat hasap edilmän, onuň bir ýana taşlanyna şeýletdimke? Juusyny pullan norlaryp gelmäň üçin bolaýmasyn? Belki şoňa ökünendir. Ýöne welin onuň özü hem biilini sermeşdirdi. Näme üçinke? Onuň aýda ýylla bir gün ak saplypça göterämesi bardy. Belki şonu gözländir. İki gaşynyň arasynda hamyň joýaly bolup çyzylyp gitmegi şonu hem çenetdirmän durmaýardy. Nireden gelip, nirä barýarsyňyz? Diýip, olar ýanky içgin ýapyşmaklaryny goýdular da gaty ses bilen bagşydan soradylar. Indi bolluňyzmy? Diýip bagşy olardan sorady. Bize habaryň ber, nireden gelýärsiň? Şeýleden gelýärin, diýip bagşy gelen ýygyna tarap çytylyp duran ýözüne urdy. Şu dağın aňyry ýüzünden, barşym bolsa siziň hanyňyzyň ýanynda. Meni onuň ýanyna alyp baryň. Hanyň ýanyna? Siz kim bolarsyňyz? Diýip olar arkan çekilip durdular da, biz bilmänleriz, biziň günämizi geçiň, hanymyzyň ýanyna barýan bolsaňyz, diýdiler. Olar şeýle diýip, bagşa ýalbarmaga we ýanky borçlaryndan ötünç soramaga durdular. Hawa, men hanyň ýanyna, meni onuň ýanyna alyp baryň. Barars, häziriň özünde. Gaçar gorkusy bolmadyk. Ýöne weli özüniň kabul edilişinden närazy bolan mehmanyň ýanyna olaryň biri galyp, beýleki galanyň içine urup gitdi. Han öz oturýan otagyna gününi näme güýmenip geçirjegini bilmän töweregine garanjaklap tukat hally otyrdy. Ol näme bilen gyzykdyn? Ýaş aýallary bilenmi? Bagşysy we gurrunçylary bilenmi? Bular her günde bolup duran üçin
onu halis ýerdi. Oňa häzir näme de bolsa täze bir suňy ýeňillik gerekdi. Nähili täzelik ol. Onu hanyň özi aýdyp berip bilmeýärdi. Her hally hanlar beýle için osaryp uzak oturmaz. Nähili bolsa da onuň keýpi tutar ýaly hezillik tapylar. Muňa guman barmy? Ýanyna oturan iki san adam şonuň aradasyny az etmeýärdiler ahyryn. Sazandany derwezäniň daş ýüzünde goýup, özi aýagallygyna gaýdan nöker, şol gaýdyşyndan ýazman hanyň oturan otagynyň eşigine geldi-de, ruhsat almak beýleki ýok. Gapyny şarkylladyp açdy. Onsoň aýaklaryny jüp basyp, "Hanaga, siziň ýanyňyza gelmegi sorap bir adam geldi" diýdi. "Ana saňa täzelik." Hanyň süzülip duran gözleri ýalpa açyldy. Nökeriň bolup gelişinden gelen adamyň ýönekei bir adam dälligini ol aňlady we öz söýgüli adamlaryndan biridir diýip bildi-de, "Bar gelsin" diýdi. Nöker alyp gelmäge gitmedi. Özüniň henüz aýtmaly zady bar ýaly we şonu aýtmany özüni taýýarlaýan ýaly demini dürsejek bolýar. Ondan habarsyz han onuň diýrenip durmagyna gahar edip, "Kim ol?" diýip soratdy. Onuň berjek dogagyna garaşmak bilen bolman ýene-de "Bar derrew alyp gel" diýip onu gyssady. Oňa "Bar derrew alyp gel" diýmän, iň ilki bilen ol gelenin kimdigini ondan ymykly soramaly. Nöker gelenin kimdigini mazaly aýtman, ýöne git getir diýleni bilen onu bu ýere alyp geljek gumany ýokdy. Şonuň üçin diýrenip durdy we demini dürsejek bolýardy. Ol ýene sojap, "Biz onuň kimligini bilmedik. Soradygam bolyn aýtmady. Öze türkmen, ýöne täk bir özi. Meni hanyň ýanyna alyp baryň diýip bizden sorady" diýdi. "Kim?" diýip han gaýtadan sorady we özüniň ýaýrap oturuşyndan çaltlyk bilen ýaglandy. "Näme üçin onuň kimdigini, näme üçin gelendigini bilmediňiz? Türkmen diýdiňmi?" Nöker gyssandy. "Tanamadyk hanaga. Biz soradyk, siz kim bolarsyňyz" diýip. Ol jogap bermedi. Ýöne meni hanyň ýanyna alyp baryň diýdi. Öze tüz türkmen, täk bir özi. "Türkmen, täk bir özi. Men han ýanyna barýarym. Han şeýle diýip nökeriniň kutu dodaklaryny süýkeşdirip aýdan sözlerini öz dili bilen tekrarlatdy. "Kimkä? Ol bu ýere näme üçin düşdükä? Belki döňük bolup düşendir. Ýa ýesirlerini satyn almaga geldimkä?" diýip pikir etdi. Onsoň ol ýene-de "Täk bir özümi?" diýip ýanadan sorady. "Hawa, täk özi. Bir hor ýawsy bilen bir dutary bar. Dutary bar diýdiňmi? Barana tiz alyp gel" diýip han nökerine buýurdy. Algap gitdi, "Tiz getir." Ol şeýle diýip buýrugynyň üstüne ýetirdim etdi. Onsoň ýanyna oturanlaryň birini hem oňa goşup goýberdi. Olar mehmany häziriň özüne alyp gelerler. Algap gitdiler. Emma hanyň şoňa da sabry ýetmedi. Ýerinden tasanjarap turdy. Olaryň ýüzünden ol hem ylgamaqçymyka? Daş işige çykyp durdy we öňü bilen hiç zatdan habarsyz bir nökerin geçip barýandan gördü. Han oňa gyrdy. "Bar tiz alyp gelin." "Nämäni alyp gelmeli?" Ol nöker hiç zat bilmeýärdi ahyryn. Şonuň üçin ol gazyk ýaly dikilip durdy we özüň nämäni alyp gelmeligini sorady. Han oňa düşündirmez, şeýle hem etdi. Özüniň näme buýranyny bir söz aýdaýman ýerine oňa 10 ýerek agzyny doldurip, hapa söwüşler bilen söwdi. Bu nähili gaharly han. Iňnelmeden gelen mehmany şeýle gahar bilen garşylaýmasa ýagşydyr. Sazanda hanyň ýanyna getirildi. Han bilen başa salamlaşandan soň aradım derslik düşdi. Bu dymşyp oturmaklyk uzaga çeken hem bolsa, hiç kimiň ýüregine düşmeýärdi. Belki onuň mundan artygyrak hem dowam etmegini iki tarapy misleýändir. Hanyň gözleri başdy. Onuň dutaryna, gara silkme telpegine, agar çäkmenine we aýagynaky owadan güllü jorabyna, pikirli ýüzüne, hemme zady göresi gelmeklik bilen garaýan gözlerine seredýär. Sada türkmen ýigdi. Onuň gyn gyssa görmän, azajykda ýylgyrman, ören arkaýyn oturmagy hanyň ünsüni hemmesinden beter özüne çekdi. "Kimkä? Başymka ýa ýurt çalyp ýörenmeka?"
tutar yüzüniň perdesi bolaýmasyn. Han şeýle pikir edip, oňa syn etmeginden belli bir netije gelip bilmeýärdi. Her halla ýöne adam däldir, diýip ahir soňy oňa şu umum bahany berdi. Taýdanny özüniň gözden geçirilýändigini aşaklyk bilen aňlaýardy. Sinlä bersinler. Kelläl kördäl. Ýerik ýertigem ýok. Başy içini ýepledip, hanyň ýaşaýyş derejesini gözden geçirýärdi. Mähmetýar hanyň derejesi onuň ýadyna öz hanlaryny düşürdi. Ol Nurwerde hanyň gabarmandy. Onuň gabaryp salsalmandy. Ýöne bola gadal begres bilen nagyşlanan ullaqan çadyrda oturýanlygyny kesesinden seredip görýärdi. Onuň içine haly düşelendigini bolsa görenlerden eşitýärdi. Ine şolardy. Ol häzir içine gül pürkülen ýaly tamda otyr. Onuň owadan nagyşlaryna gözü gidip seredýär. Ol her hally özüniň bu derejä gen galanlygyny gizläp bilişinden gizlejek bolýardy. Minutlarça dowam eden bu dümüşüp oturmaklygy ahir soňy hanyň özü bozdy. Mehman, ýaşy geldiňiz. Hani danyşyp oturuň. Käriňiz näme bolar? Diýip han sadananyň gapdalyna diwara söýülip duran dutara garady. Bagşymysyňyz ýa-da kär sadanlykdyr han aga diýip bagşy şol bir çök düşüp oturşuna jogap berdi. Çok ýaşy diýip han saqqalyny sypap bir gowsuny da ýene sorady. Onda siz aýdyp oturuň, kim bolarsyňyz? Men türkmenleriň atly başlaryny eşitýärdim. Gara däli başydy, aly başydy. Başgalary men atly başy dällerin diýip saganyna jogap berdi. Men ýöne öz ýurdumyň diýsene diýip han gözlerini elek-çelek etdi. Ol oňa ýamaşgandan garamaga durdy. Onuň häzirki seredişi ozal görüp bilmän gallaran zadyny inni bilen ýaly ýa-da şoňa meňdeş bir zady gözläp tapjak bolýan ýaly ören ýitidi. Bagşynyň şol bir oturuşydy. Yüzünde gözünde ütgeýän ýeri ýok. Ol gönüsini aýdyp dahyrin. Sadananyň bu nomoý sözüne hanyň çyndanmy ýa-da ýalandanmy garaz gülküsi tutdy. Öz ýurdumyň sadannasydyr diýdiňmi, mehman? Han gülýär. Ol bagşy bilen hezilleşip gitdi. Keýpi oturly. Onuň gülküsini gollan beýleki iki adam da gülýärdi. Olaryň näme üçin gülýänliklerine belki sadanna da düşünýänler. Ol gülseňiz gülüň diýen ýaly edip ýene de "Hawa, men öz ýurdumyň sadannasydyr" diýdi. Şeýle diýmegi bilenem onuň ýüzi hem çytylyp gidipdi. Öz gülküsiniň mehmana täsir edenine begeden ýaly han ýene de şol gülküsini dowam etdirdi. Mehman, sen öz ýurdumyň diýip uly gepläp başladyň. Haýsy ýurdum? Öz ýurdumyň. Öz ýurdumyň sadannasydyr diýdiňmi mehman? Hawa, men öz ýurdumyň sadannasydyr. Haýsy bir ýurdol? Öz ýurdum diýäniň han aýdyp ber, şol biziň bilýänimiz keýmer körüňiziň ýurdumy? Eger ol boljak bolsa, onda siziň bagşyly bolar ýaly, beýleki bolar ýaly ýurduňyz ýokdur. Siziň eň zoruňyz keýmer kör diýeniňiz bolup dahyrin. Dogry, ol nedirşa bilen dalaşypdyr, ýöne welin, ol ýurtludyryň diýip, dilini ýaryp bilmän geçipdir ahyryn. Ol hemişe meniň ýurdum hatap galasydyr diýip, düýäniň üstünde ýaşar eken. Siziň aňryňyzdan hywa bäriňizden bolsa, size näme ýurt bolsun? Agzyňyzdy golduryp aýdar ýaly. Hanyň keýpi köklüğüne, gamsızlygyna gen galyp oturan ýerinde gep oýundan ýeter diýen atalar sözi bagşynyň ýadyna düşdi. Gülküýniň aşagynda näme de bolsa bir zatlar ýatanlar. Ýöneke ýere bu beýle azar edinip gülmez. Ýanyna oturanlara hem gülüň diýen garaýyş bilen seretmez. Bagşy han gülüp bolýança şeýle pikir etdi. Haçan hanyň gülküsi galandan soň bolsa, ol ýene de meniň ýurdum bardyr. Ýurdumyň bagşy hem bardyr diýip bagşy aýdanyny berkleşdirdi. Biz asylha mehmanyň habaryny bir günden soň alýanlarys. Siziň habaryňyzy bolyn häzirden alsakda boljak ýaly. Hanynda aýdyp oturuň.
siz näme iş bilen geldiňiz?" diýip han ondan sorudy. "Bir kiçijik iş bilen, han ağa. Ony häzirden aýtsagam bolar, aýtmasagam bolar. Ýöne şundan aýdaýyn. Şu dutar bilen size 2 sany heň edip bermäge geldim. Hawa, siziň eliňizde meniň doganym bar. Şonu hem beriň diýip sizden sormagy geldim. Artyk habarym hem ýok meniň." "Nä dogan ol?" "Mundan 11 gün ozal size benni düşüpdir. Onda Gurban galasyna çözanlardan tutulanlar" diýip hanyň ýanyna oturanlar hanlaryny aýdyp berdiler. "Şeňi şonuň üçin çalyp berjekmi?" "Hä, ol diýseňizle, şol diýip geldim diýsene." Han bagşynyň ýüzüne gaýtadan serdi. Ýene-de gülmäge durdy. "Saat çalyp bermäge, ol meniň doganymdyr diýsene." "Ýaxşy doganyňam bar eken." "Han ağa, siz kän güldüňiz?" "Mehman, gaty görme. Siziň gep uruşyňyz gülmeli ýalyl. Bolşuňyz gaty gen. Emma sen munda gowunyňa hiç zat getirme. Bu biziň degişmämizdir. Başga hakky bolsa degişmäge göterýän bolmalydyr. Ondan hem biz ýaşy gören mehmanymyz bilen ýalan şeýlediriz. Sen habaryň aýdyber." "Men gowunyma hiç zat getirmeýärdim. Hawa, bir azajyk getirmänem durmaýardy. Han ağa, meniň şu gelişim gülkümi? Onuň ýaly bolsa bilmedim. Şu iň gowy bolup gelişim. Dogry, başga hili hem gelişlerim bardy. Eger geleýin diýsem, ýok, men başga hili gelmek islemedim. Ony owam hem maslahat bilmedi. Şonuň üçin ine şeýle geldim. Emma bu gelişim gülkü bolup çykkan ýaly boldy. Gaty bilýärmi bolyn? Mehman, bu gelişiňe ine görýäris. Han aýt, başga nähili gelişiň bardy?" Bu soragy hanyň gülküsine goşulýan, belki ondan hem iç ýakgyjrak gülýän, gyrçak gara sakally, beýli gök guşakly, orta boýly adam berdi. Ol özüniň soragydan göwüne hoş bolup, sakalyny sypap hanyň ýüzüne garady. Sadanna biraz arkaýlaşypdy. Ilki gelendäki fiýaly ýüregi tarsylap uranakdy. Gepleşip oturanlar özünden artyk däl. Olaýsa özü ýaly. "Urşuň daşyndan içaman" diýip bagşy hanyň salgyny ilki eşdennäki özüniň gaýgysyny ýadyna saldy. Ol häzir hanyň ýanyna oturýar. Onuň bilen sözleşýär. Göni hem däl, gyşaryp hem gördü. Näme üçindir han özüni asmanda nasy oturmady? Bagşydan gözleri dokunmanlygyndanmy ka? Ýok, ondanama däl ýaly. Dogry, ol bagşynyň gepine sözüne gülýär. Onuň bilen bälçireşýän ýaly gürleşýär. Emma onuň gülküsi bir hili, äsgermeden gülküsi däl ýaly. Ondan bir hili ýürek awamasy süýlýär. Ol sadanyň ýüzüne seredinde nämedir bir zatlar pikir edýän ýaly bolýar. Şonda ýüzüniň rengi hem solýar. Gülküsiniň hem soňuny hyrka-hyrk berýär. Çalmurty küsserýär. Kim bilýär? Belki hanyň ýadyna başga bir zatlar düşse de düşýändir. Başga nähili gelişiň bardy diýenler sadanda biraz pikirlenip oturandan soň jogap berdi. "Men Han agadan doganymy dilemäge ilimiň iň saýlama ýigitleri bilen hem iň saýlama at ýaraglary bilen hem gelip bilýärdim. Eger geleýin diýsem, bu biri gardaş." Ondan bagşy ýüzüni ýokary tutdy. Onuň bu jogaby baryp hana sarpylap diýdi. Ol mehmanyň sözde sadandadyr diýip başlap, "Inniki aýdanlarda inni düşünen bolsa gerek" diýip injalik sızlandy. Mehmanyň ýüzüne seredip, agramyny beýleki uýlugyň üstüne ýeňillik bilen atdy. Ýüzi hem erini gyşardy. Ömründe bir gezekde gülmedik ýaly, asyl gülmäge okypsyz ýaly boldy. Sakaly has agardy. Näme üçindir häzir onuň düýbünden hyna-da gyzaryp göründi. Gözleri mölerdi de belli bir zada nazar salman giňden açylyp durdy. Inni gülküsi tutanak, onuň ýap-ýaňy bagşyny maskaralap gülýän gülküsi hany? Ol nire gitdike? Näme üçin gitdike? Ol gülküler sadanda gaty görýär diýilip we mehman sylanıp goýlana bolmasyn. Onuň üçin näme bolsa gerek? Mehman özüne gülünmegini gaty görýänligini ilki başda hem bildiripdi.
Eger han mehmanyň gaty görýände keýp edip gülen bolsa, onda henizem gül bermeli ahyryn. Mehman onuň gülküsini gaty görýär. Ýöne bole han beýle ýagdaýa düşer ýaly. Mehman näme diýdi? Ol ýöne mesaý bir zat diýdi ahyryn. Şunda näme gorkunç we gaharlanar ýaly zat bar. Belki han onuň beýle diýmeginden bir zatlar aňlandyr. Ýoksam ol ýene de gülerdi. Nöker gelip "Tökmen geldi" diýip aýdanyna da hanyň gözleriniň öňünde dayanykly syrdy ýigitler we olaryň gulanatlary gelipdi. Nöker "Täk bir özi" diýip aýdanyna bolsa, han geleni görmäge howlugupdy. Soň bolsa beýle gylysdy, aýagy bökejem hywy ädiksiz. Eginesigi ýöneke ýigit onuň keýpine gelipdi. Mehmanyň şol bolşuny men öz ýurdumyň sadannasyzdyryn diýmek bolsa, hanyň gülküsini tutturmady. Gaýtam gaharyny getirdi. Ol mehmana nähili fiýlik etjegini şu ýerde pikir etdi. Munyň garşyma geçip aýdyp oturanlaryny görle. Meni gorkuzmagy hyýal edýärmika? Elini aýagyndan daryp zynnana attyrajagymdan habary ýokmuka? Saýlama ýigitler bilen hem saýlama at ýaraglary bilen hem gelip bilýärdim, diýdi. Näme üçin onda şeýle boýun synip geldika? Näme üçin bu şonu maňa aýdýarka? Düşünmeýärin. Hiç bir bolşuny düşünmeýärin. Bu bir samsyk bolaýmasyn. Sen bu haýwatyň bilen meni gorkudyp doganyňy alyp gidip bilmersiň. Muny näme etsem? Hanlardagysy bilen hemmesine ýaşy göz görkezip bilerim. Iýine it salyp gowmalymy, ýa zynnana taşlamalymy, ýa da näme etmeli? Sadandadyr diýip saat salyp berjekem diýdi. Onda men muny gulam maşynyň eline bereýin. Şonu ýeňip bilseň doganyňy alyp gitdiň. Gulam muny güçük dalan ýaly edip dalar. Onsoň munyň näme etmeliligini özüm bilerim. Eşege ters bindirip, iýine it salaga da ýurduna goýup goýberir. Şeýle derim. Ýöne welin munyň özü bagşy bola bilse ýagşydyr. Näme bolsa şo bolsun, şeýle derim. Han şu pikirini tiýden ýerine ýetirmäge howlugýan ýaly bagşa şeýle sorak berdi. Mehman ýigit, hani dogrydan gel, sen bagşy däl. Seniň aýdyp oturan zatlaryň asla bagşyň aýtjak zatlar däl. Sen bagşymy ýa? Gel, dogry geple. Dogrymdan gelsem hanaga, men sadandalygyma sadanna, ýöne welin öz doganymy diläp, siziň ýanyňyza horjyny gyzyldan dollaryp hem bir kisäň duýany hallan ýükläp hem gelip bilýärdim. Eger geleýin diýsem. Siziň ýanyňyza beýle gelmek hem maslahat bilmedik. Şonuň üçin bolsa, ine şeýle geldim. Biziň dünýäde iň erir görýän zatymyz sazdyr hanaga. Muny belki sizem bilýänsiňiz. Türkmenleriň bir heňe bir düýe tutýandy we başga zatlar tutýandy bilýänsiňiz. Biz şeýlediriz. Siziň hem sazy söýýänliňizi, özüňizden bagşy saklaýanyňyzy eşitýäris. Mehmet Ýarhan, saz gadyryny bilýän han diýip şu söz biziň obamyzda eşitilip durýardy. Şonuň üçin biz oturdukda hanyň ýanyna adamyny diläp, nähili barmalyp maslahat etdik. Onsoň şu karara geldik. Hana dilege gahar bilen, pul bilen barmalylar. Diňe bir saz bilen barmaly. Şonda ol möhmüňi bitirer diýildi. Ine şoňa görä-de özüm sazanda bolanmy üçin men siziň huzuruňyza saz bilen geldim. Eger doganymy azad ederin diýseňiz, onda size şu warak tutar bilen bir heň edip berjek. Hanaga. Han ulumsyrap, arkan gaýşyp parlady. Meniň saz söýýänligim şol ýerlere hem düşýärmi? Diýip sorady. Howa hanaga. Dünýede eşitilmez, bilinmez zat bolmaz. Eşitýäris. Onda da her günde. Han has gyzyklandy. Meniň hakymda başga nähili zatlar eşitýärdiňiz? Başga da gowluňyz hakynda köp zatlar eşitýäris hanaga. Meselem nämeler? Bagşy biraz ýaýdan jarap durdy da, onsoň hem diýdi. Meselem nämeler diýip, han ýene de çyntkap sorady. Onuň eşdesi gelýär. Bagşy indi näme jogap berjegini bilmän mähetdel galdy. Ýokarsyna garap pikirlendi. Näme diýsem kam diýip gözlerini garpyladyp pikirlendi. Ol hanyň nähili jogap alasy gelýändigini bildi. Oňa siziň adalatlylygyňyz, batyrlygyňyz hakynda eşitýäris diýmeli. Ol hanyň gazel ýüzüne seredip oturan ýerinde beýle diýmäge
Ýöne hany oýnap goýbermäge dili barmady. Onsoň ýöne oturmanyň ýagdaýyny tapman we özüň toslap tapany hany aňlatmajak bolup, "Ay, Han aga, sana oturmaň hajaty ýok. Ýöne köp zatlar işdäris" diýdi. Han onuň bu soraga jogap bermäge kynlyk çekýänini bildi-de başga soraga geçdi. "A, sazanlygym hakynda?" diýdi. "Onu hem işdäris. Ýöne Han çepekey diýip işdäris. Dogry, Han sada ökde bolmasa hem dutar çalyp bilýän eken. Onuň çepekeýligi hem dogry. Bu hakda sadanda ozalan bir ýerlerde eşitipdir. Bagşynyň şunu aýtmagy ören ýerlikli boldy. Şunuň bilen birlikde hem Han bagşynyň toslap aýdanlarynyň baryna ynandy. Onsoň ol ýene-de ulumsalanyp, aýdýanlaryň dogry. Belki maňa saz salyp bermäge geleniň hem dogrudur" diýdi. "Dogry Han aga. Näme bolupdyr dogry bolman?" Edip Han biraz böwründen durdy-da. "Emma diläp gelen adamyň etmişlidir" diýdi. "Bilýän Han aga. Bilýän bolsaň, onuň bahasy gymmatdyr. Onu hem ýaxşy bilýän. Ýöne Han ýanyna onuň näme gymmaty bolsun Han aga? Ol bir adam ahyry. Doganyňy şu dutaryň bilen almakçymy? Şeýle niýet bilen geldim Han aga. Sazyň bilen alyp bilmersiň. Onno" diýip sazyny dymdy we ýa-ni Hanyň ugruny tapanlaryny diýip süýjän agzyna öt çaýlan ýaly boldy. "Ondan näme?" diýip Han sazynyň ýüzüne seretdi we özüniň helki eden pikirine ýene-de gaýdyp geldi. "Onna sen at ýaragly gelersiň. Hani şeýle gelibem bir diýip içine gepletdi-de bagşynyň öňüne şeýle şert goýdy. "Meniň bir bagşym bar. Eger sazyna bolsaň, şonu ýeňde doganyň alyp gidiber. Eger ýeňilseň, onda meniňkem seniň ondan bolar." Han şeýle diýip ýüzüni aşağı saldy. Onuň ýanyna oturanlar hem Hanyň şeýle diýmegini makullap, gozganşyp oturýardylar. Bagşy ýeňilse Han näme etjegini aýtmady. Goý aýtmasyn. Bagşy indi ondan ýagşylyga garaşýan näler. Onsoň şükür. Hanyň bagşysy kim? Onu ýeňip bolarmy, bolmazmy diýen ýaly pikir etmän. "Bolýa, synanaryn. Eger basylsam, onda näme etseň şonu et" diýdi. Onuň tüýi emigenmän mertlik bilen beren jogabyna Han geň alyp teskindi we "Sen kim bilen saz çalyşmalygyňy, ulan bagşyny tanaýarmyň?" diýip sorady. "Eşdýärin" diýdi-de bagşy bir iňkise gitdi. "Onda bol, ertirden başlarys." Han şeýle diýip ýerinden turdy. "Biz mihman söýýänleriz. Bugun akşam bilen diňjiň al, iç" diýdi. Onsoň ol ýanyna oturanlardan birine sazanlany mihmanhana alyp barmagy we iýmek içmekden kem zadyny goýmazlygy buyurdy. Sazanna Hanyň ýüzünden erwet niýetlerini okap gaýgyly turdy. Han halis bolmagyny tutanmalsa gerek. "Ulan Makşy, men onu eşdýärdim. Onuň dawarasy dağa aşyp biziň obamyza çelli baryp ýetenler. Bäh, onu ýeňip dogany alyp ötäg gitmek. Eşekden palan alaýmaga däldir. Hanyň hem bagşyna göwni etýär. Ol diňe bir şoňa daýanyp uly geplendir. Hondan märsi bolup joşandyr. Men bagşymy ýeňde dogany alyp gidiber." Sazanna Hanyň ýanyndan turup mehmanhana barýança şeýle pikir etdi. Ony bir kiçijek tam alyp bardylar. Tamyň içinde bir adam oturuvermeli düşek bar. Ýekeje äpişgesi bolup, golem ýumruk sokaýmaly ýaly darajyk. Onna bu golay goltumda adam hem ýaşamadyk bolara çeneli. Diwaryň ýüzüne ýemleşen kerepleri bagşy gördü. Ol her halla munyň içinde özüniň pikiri we dutary bilen ýerleşip bildi. Ýanynyň bir çaýnak goýak çaý bilen bir tabak piti getirilip oňa berdiler. Ol nahardan çaýdan iýip içip egsmedi. "Işdäsi ýanypdyr. Göýberiljek at ýaly galpylap pikir edýär. Men nämeden beýle darygýaryn? Ulan Makşy ýaly bagşylary görmerin diýip bu ýere gaýdypmadym. Han kimi bolsa öňme çykaryp bersin. Saz çalyşyp almaly bolsam bolýar. Maňa asyl geregem şol ahyryn. Ulan Makşy ýaly bagşy bilen saz çalyşyp bilmäge gorkjak bolsam,
onna senin üstüňe başga hili bolup gelerdim. Onna gezegi Çolak Batyra owamyň ýigitlerine bererdim ahyrin. Men ony etmedim. Sağ çalışmaga meýil edip geldim. Şu dutarym bilen agam azad edip bilmesem, onna onuň inisi bolup bilmedigim diýip kasam edip geldim. Şu kasamy seniň gulam magşyaly bagşylaryň känligini bilip durup etdim ahyrin. Ýöne welin han sözüniň üstünde tapyly bilse ýaxşydyr. Nähil ýol bilen bolsa-da iň ilki bilen onuň şu tarapyny potolamaly. Egerde ol sözüniň üstünde dursa, onda tüýs meniň diýenim gelýär. Armanym galmaýar. Getir gulamyny, gelsin şol gulam. Bagşyň ýüregine howul düşüp ýerinden zöw oturdy. Daşary tüm garanky bolup, darajyk apyşgeden görünýärdi. Sadanna özüniň bu tama gün ýaşmanka gelip girenini ýadyna düşürdi. Indi bolsa, giýjäniň bir wagtlar bolup gidenini aňlady. Onuň ýanyna gelip gidýän ýok. Bir adamyň mazut ýagyl çyrany ýakyp, şol gidişi, daşardan adam sesi, ayak sesi eşdilmeýärdi. İçeride gezmeleýär, ölüse çıra seredip durýar. Beýle ýekelik, munça wagty bir öýde öz oturup geçirmek onuň haýsy bir ýerde haçan gören zady. Darajyk tam onuň içini ýetip barýardy. Onsoň ol dagy däm ederini bilmän ýazylgy duran düşeň üstünde özüniň ýada uğrusyny goýberdi. Ol hanyň ýumşak düşeğiniň üstünde ýatjakmydy? Onuň höýürini görmek isleýärmidi? Ýok, asyl ýok. Ol entek pikir etjekdi. Eline dutaryny alyp bir näçe heňleri gaýta-gaýtadan çalyp çykjakdy. Bularyň hiç haýsy bolmady. Başyny ýastaga goýan nesline uklady. Häzir oňa hemme zatdan beter uky gerekdi ahyry. Agşy daň bilen oýandy. Ýöne welin turmady. Ol oýa ýatdy, uzak ýatdy. Öten akşamky pikirleri öz-özünden geplemekleri ýene de onuň başynda häzir boldy. Süňüne ýene de galpyly düşdi. Gulam magşy, hanyň bagşysy. Onuň özüne gowny etýänler. Arkaly köpek gurdalar. Goýol han magşysy bolsun. Ol tarapy meniň üçin hiç. Ol han magşysy bolsa, menne bu handan azajykda çekinmeýän batyr ýigitleriň sadandasydyr. Ýöne welin elle barym etmelirim. Gulam bagşy äfermesilik eder ýaly bagşy däldir. Onuň dawarasy biderek ýere dağa aşyp, alys ýurtlara ýetenler. Onuň bilen ýene de bir az wagtdan soň saat çalışmaga oturmaly bolarys. Sadanyň ýüregine howul düşen ýaly turmaga hyýallandy. Ýastykdan başyny gallaryp äpişge seretdi. Entek ýerdi. Yumruk soqaymaly darajyk äpişgeden daň ala garaňkysy çalaryp göründi. Eňşirgendi. Sesüň eşdilmeýär. Meniň ýatan ýerim han galady ahyrin. Belki bu ýerde giýiş turulsa-da turulýanlar, diýip ol ýene de başyny ýastyga goýberip, şol öz-özü bilen gepleşmegini dowam etdi. Eger gulam bagşy ýeňip çykaýsa, onda näme bolar? Onda akyny ýada düşürer dagy eder ýaly hem däl. Onda men ýylymyň eline dutar alanyň hemmesiniň ýüzüni ýere salar. Öz halipam, maňa sadanlyk patasyny beren gara däli nädir? Şeýle bir masgaraçylyk bolar. Ol maňa döz gelip bilmez. Nädir? Iň ilki bilen dutaryny owram eder de oda salar. Onsoň döwlet durdy bagşy hem gabrynda rahat ýatyp bilmez. Şeýle bir masgaraçylyk bolsa, oňa hem ýeter, onuň ruhy duýar. Olar saatlaryny nähili söýdiler, hem onuň ösmegi ugrunda nähili jan çekdiler. Olar saatlarynyň masgaralanmagyna hiç bir çydam edip bilmezler. Kiredip şu ýere ýetende, ol edil el bilen götürilýän ýaly zöwwe ýerinden galdy. Onsoň başyna gelip geçen pikirlerim geň galyp durdy. Näme üçin başyma şeýle pikirler, şeýle ýatlamalar gelýär? Bu nämedenkä? Ya meniň şu gulam magşydan sysyň basylyp ýördigimika? Onda näme üçin özüm duýamak, menmi sadymda masgaraçylyk getirjek? Men şuna degişlimikam? Ýok, bu bolup bilmez. Men gara däli göklerden patalandyrym. Sen sadanda boldun, diýip ol öz dili bilen maňa aýdypdy ahyrin. Mundan soň saat çalışmakdan gaýdarynmy? Eger doganmy saat çalışyp almaly bolsam, maňa dagy näme gerek?
Meniň diýenim gelýär ahyryn. Hut şunuň üçin hem men şu ýere geldim ahyryn. Men salyma ysnat getirmerin. Öz halipalarymyň ýüzüne çirk ýalyjakda garalyk getirmerin. Sadanna soňky sözüni ören kesgitlik bilen aýtdy-da geyinmäge durdy we nire ýör diýilse gidibermäge taýýar boldy-da dutaryny ýeňillik bilen çalmaga oturdy. Han galasy turupdy. Bagşy inni özüniň niräder çağırylmagyna sabrsızlyk bilen garaşýardy. Han bagşy getirilenler. Häzir meni hem onuň ýanyna alyp bararlar. Han bagşysy. Ol gawarlyanlar. Han hem oňa öz tawsyrlyklaryny berenler. Ol pikir edýärdi. Häzir bu kiçik dam oňa öten akşamkysyndan has dar we ýürek gysarjy bolup görünýärdi. Nämesin? Çağırlança onuň içine gysarıp oturmaly. Ol äpişge tarap bakyp ondan köp zatlary görýärdi. Uzakdan bagşynyň düýünki üstüne çykyp oturan uly daglarynyň başy görünýär. Ol dağın öňüni kesip gara gözelek gelin gyýlar hem ýigitler geçýärler. Bagşy seredi otur. Henidem onuň ýanyna gelýän halyndan habar alýan ýok. Bu hanyň zynnany bolaýmasyn? Uzak garaşyp oturandan soň bagşy öz oturan otogyndan şeýle netije geldi-de tamyň içine äpişge gapa gaýtadan garap çykdy we turup onuň içinde iki tarapy gezmelemäge durdy. Belki şeýledir. Ýoksam han agşam meni özüniň ýanyna çağıryp saat sallyrmazmydy? Gurrun edişip oturmazmydy? Ya ol öz bagşysy bilen gidişýärmika? Ony men garşyma çykarjak bolup taýýarlaýarmyka? Nämen çenesem edip oturmaly? Oňaýsyz ýagdaýa bir kemsiz düşüp durun. Meniň ne gözel ýigitleriň içinden çykyp gelip oturan ýerimi? Onda da öz aýagym bilen gelibä. Dogry, bu hanyň mehmanhanasy bolman, zynnany bolsa da bolup biler. Han meni şunuň içinde oturdaýyn niýse oturdymam meler. Men näme edip bilerin? Anha otyrynda näme edip bilerin? Owamyň adamlarynyň handan tamasy şu da ahyryn. Şeýle bolup hem çykaýan bolmasyn. Goý şeýle bolsyn. Mundan hana näme peýda çykjak? Akmak han bir ýandam leýlini eşdeniň degmeýärmi dünýä malyna? Onsoňam oturjağın şunun içi bolsa bolýar. Haýsy giýje diýseň munyň içini boşatyp çykyp gidip bilerin. Ýok. Sen meni zynnanyna oturýan dälsiň. Seniň niýetiň başgadyr. Meni gulam maksada aladyp maskaralamak isleýänsiň. Sen meniň üstümden güljeksiň. Hani göreli, kim kimiň üstünden gülmeli bolarka? Sadanda ýene de saat çalmaga oturdy. Onuň joşgunly ýüregini, edýän pikirini saz bilen biraz köşüşdirip bilýärdi. Ol şu ýerde oturup sadandanyň ölümi diýen bir heň düzme hyýal etdi. Edilýäri, bu ölmez etmez bir heň bolar. Dutarlarda köp çalnar. Eşitip oturanlar bolsa hany ýigrenenler hem oňa näle tokarlar. Şu halatda aňyrdan biriniň gyssanmaç gelip gapyny açmagy sadandanyň pikirini bozdy. "Mehman, turduňyzmy?" diýip ol gelen ýigit sorady. Bu bagşyny düýünki garşylanlardan däldi. Mylaýym ýigit. Nebsi agyrýan şekilde sadandanyň ýüzüne garap durdy. Bagşy hem onuň ýüzünden nämedir bir zat aňyrjak bolýan ýaly seretdi-de, "Garaşyp hem käne oturdum" diýip ýylgyrdy. "Özüňe göwnüň ýetýän bola bilse ýaşydyr. Mehman, hanyň tutan desgasy gatulur. Şuň gulam maksy bilen Türkmenden gelen bagşy saat çalşak" diýip ol uly ýyle habar eýretdi. Öten akşam bolsa han özüniň iýip bilmeýän zatlaryny gulam maksy eýdirip onu bakdy. "Gulam maksy geldimi?" diýip sagyna sorady. Entek ol gelenak anha geler. Arkaýyn ol geler. Onda da kukrap geler. Ol nenen sagandadyr? Zordur, gaty zordur. Özüne gaty göwün ýetýän bolaýmasa ýanaşar ýaly bagşy däldir. Ondan gorkusyna biziň bu töwereklerimizde bagşyň sagandanyň aýagy tekip bilýänler. Siz gelipsiňiz. Belki siz hem şonça bar bagşysyňyz. Şeýlemi? Çolaja ýerde maňa aýdaý. "Ýoga, men han bagşysy däldirin" diýip şükür gülli. Ol ýigit
Bagsa ýene-de nefsi agarmaklyk bilen seredip sözüm dowam etdi. Özüm görda bagşy. Ýagyn menki bolsa ner ýala däldir. Gulam deňi ta ýok diýilýän magşydyr. Nähili bolsa-da onuň bilen görmeli bolduk. Onna gideli. Meni tiz alyp gelip iýeripdiler. Görmeli bolsa hanyň gulam magşysyna göreli diýip saganda eline dutaryn alyp syňy ýeňillik bilen turdy. Güýdüň ortaky aýynyň bugünkü güni baýaklaryndan issy boldy. Edil Thompson bar güni ýalňyşyp gelen ýaly. Bu hem hana kem ýakmady. Ol desgana howlynyň ortasynda howlyň başynda beren sekiniň üstünde gollaryny çarty waragyna ýaýratyp duran ullakan güjüm agajynyň kölegesinde gurady. Sekiniň üstüne haly düşekler gat-gat edilip düşerli. Olaryň içinde türkmen hallar hem bardy. Bagşy gözüne görünýän zatlaryň hemmesini açyklyk bilen seredip geldi. Ana onuň gözleri öz hallaryna hem düşdi. Olara yssylyk bilen seretdi we üstlerinden aňsatlar gözlerini aýryp bilmän epesli salym durdy. Näme üçin? Olary şu gün görmelimi näme? Ya olaryň göýleri, naňslary ütgäpmi? Ýok. Öz gelin gyzlarymyň gara öýde ayak üstü oturup dokoýuşlary. Ýöne böli öz hallarynyň üstünde oturmaga başga bir ýeri bolmandy. Olaryň üstünde hanyň arzalap çagyran iki ýakyn adamlary, kütü dodaklaryndan uzun çybyklaryny aýyrman, ýüpek ýaly tütüniň ýağ ýaly tüssesini asmana bir osadyp, gamsyz ustasy gurlaşyp gülşip otyrlar. Tadanany başga bir halynyň üstünde oturtdylar. Onuň gözleri öz hallaryna, olary oturan ýerinden göz gytagy bilen seredýär. Öz hallary beýleki hallara goşulman, olaryň içinden saýlanyp çykyp durlar. Sadanda olaryň gowdugyna, öz aýallarynyň hünärlidigine şu ýerden ýene bir gezek düşündi. Biziň aýallarymyzyň öwünmäge haklary bar. Olaryň gara öýde oturup dokan hallary gör nirelere düşüpdir. Hanyň arzyly adamlary olaryň üstünde oturup bilseler armanlary ýok. Ýöne olar bu ýerlere nähili düşdüke. Belki biziň hallarymyz Perenistana daga düşüp ol ýerlerden hemmelerden saýlanyp halkyň gözüni özüne çekip bilýänler. Ol şeýle pikir edip özüniň şu pikirinden köp zatlary ýadyna düşürdi. Sekiniň üstünde oturanlar başdan aýak seredip sagandany gözden geçirdiler. Gulam maşy bilen saz alşyk şumyka, näderkä, oturuşga injalykly, özüne göwni etýän bolar çemeli, diýip öz ara şyldaşýardylar. Han bagşy henüz gelmändi. Emma hanyň habar beren ýerlerinden tomaşaçylar welin iýdi üzülmän topor bolup gelýärler. Gelenlerin gözleri ilki bilen märekanyň içinde oturan sadana düşýärdi we olar ony öz ýanlaryndan gulam maşy bilen deňeşdirip görýärdiler. Birdenke "Bagşy gelýär. Gulam maşy gelýär" diýen ses agzdan agza geçip ýanglandy. Gulam maşy gelýär. Bezelen gatlaryň hallan edilen palanynyň üstünde iki aýagyny bir ýanlygyna atyp, sapynyň ujuny kümüş geydiren ýüpek gotazly dutary bilen ýelpeselenni diýen heňi çalyp gelýär. Onuň göterigi zor. Biri gatlaryň başyny ýitip gelýär. Iki sansy bolsa onu düşürmäge taýýar bolup gelýär. Hormat üstüne hormat. Şükür gelende biri hem gozulmady. Ýöne boli oňa örän içgin we pikirli seredişdiler. Inni ýerlerinden döw oturdular. Olar öz bagşylarynyň öňünden çykyp oňa hormat goýjaklar. Han bagşysynyň bolup gelişini görenden şükürüň ennamy dyglady. Arzysyz, öz aýagy bilen süýrenip gelen, ýöne bolan öz ilini arzyly bolan saganda sesini çykarman otyr. Elindäki çaýly käsäni agzynyň ýanyna tutup durup sogatdy. Ol näme pikir edýärkä? Kemsinmeýärmika? Han bagşysynyň haýbaty onuň ruhyny eýýäm syndarmadymyka? Çolak Batyr şolmaz sagaty şu wagt salaýsa, oňa indi näme jogap bererdika? Ol ýöneki eşik içinde gapdalyna dutaryny goýup, gulam maşynyň gelsine syna diýerdi we şu oturuşynda özünden hiç zat anlatmaýardy. Ýöne bolin egine gysylmaýar, ýüzi bosylmaýar, gözleri bolsa gülesi gelýäni kiýali biraz sykylypdy. Gulam maşynyň gözleri
Özüniň bäsleşip saz çalşyk sadandasyna düşdi. Şonda onuň ruhy öňküden ne beter göge göterildi. Sazyny hem gaty batly çalyp başlady. Özüniň şu ýasama boluşlaryna saz çalşygynyň gülesi gelip oturanlygyndan onuň birjikde habary ýokdy. Ony gatyryň üstünden göterikläp düşürdiler. 50-55 döwründe gözüne göge dikip duran bagşy semiz, alkymy pilin holtumy ýaly aşağı sallanyp gidipdir. Ýeňsesine päki çalybermeli. Gök mawy çäkmeniň içine zordan sygýar. Çırpy sakkalyny hynalapdyr we barmanyň birine gyzyllan ýüzük takyndyr. Saz çalmakda bu töwerekde oňa taý ýokdy. Ol ýene-de özüne taý bolar öýtmärdi. Muňa bu ýere gelenler de ananýarlar. Hasan Meter han ananýar. Ýogsam ol beýle uly baýragy çağırarmy dahyry? Salam aleykum mehman maksy diýip ol ellerini ulumsylyk bilen sadanna uzatdy. Şükür hem turup salam aleykum gulam maksy diýdi-de onuň malkyllap duran ýagly barmaklaryny gysdy. Kim bolarsyňyz diýip gulam sorady. Bize şükür diýerler. Şükür diýdiňizmi? diýip ol maňlaýyny tutdy. Bir eşden adam emma ýadyma düşmedi. Arkaşdanmy? He, bolly. Gelipsiň ýaxşy edipsiň. Biziň hanymyz saz gadyryny bilýän hanlar. Şonu eşitip gelişmez bagşaga. Hawa. Bagtly ile bagşy geler diýipdirler. Diýip şükürmüni han mazaly eşder ýaly edip aýtdy. Han bagşy bir diňşergenni we içinden aňyrdan oýlanylyp gelinen söz ýerine salyp aýtdy diýdi-de meniň hem türkmenlere gitmek hyýalym bar diýip agzyna iňip duran çal murtuny gallyrystyrdy. Barın, ören gowy diýersiňiz, barın. Sadananyň gadyryny bizem gatty ýaxşy bilýändir. Ýok. Gitsem Mari Tagtawazar taraplaryna barar. Bärki sadanlaryňyzyň ugry ýok. Hawa ol ýerlerimizden hem sadanna çykýanlar. Olar gepleşip durgalar edil şükür bagşa göz edilip diýlen ýaly. Onuň garşysynda han bagşy üçin halyň üstünde ýüpek düşekçe güp berilip ýazyldy. Otur bagşaga, otur. Ine bu siziň oturjak ýeriňiz taýýar. Gulam maksy içi ýelek, daşy ýüpek, gabarlyp duran düşekjäniň içine çümp oturdy-da sözüni dowam etdi. Men türkmenleriň arasyndan ine şu sadanna zor diýip, haýsy bir ýerini tutjagym bilemok. Mehman şükür bagşy, sen aýt. Siziň özüňiz şu zor diýip tutýanyňyz kim? Maňa şonu aýdyp ber. Biziň saýlap durmagymyz bolmaz bagşaga. Kim eline dutar alsa, şoňa zor bagşy diýýänler. Dogry, ören dogry, diýip gulam ýylyňdan tasdiklap güldi. Onsoň daşyny gallarap oturanlara ýüzlenip, men gelenden gidenden eşitip, olara gaty belet boldum. Dogry, bular eline dutar alanlaryna sadanna diýerler. Güne ýatanlaryna han diýerler. Gorkoklaryna batyr diýerler. Onsoň hem dul gyzlaryny boý gyzlardan ýaxşy görýärler. Gulam şeýle diýip, oturanlaryň gülesi gelýänini ýaxşyja güldürdi. Dogrudur, diýip şükür hem ýelgirdi-de şeýle diýdi. Şonuň üçin biziň saňa goşulmaýanymyz birjikde ýokdur. Hemmämiz orta grup bardyryz. Gorkagmyza hem atamynny aryň almaga ýa-da söwüşe ýör diýsen gider. Gürki birden ýatdy. Bagşynyň sözüne düşünipmi? Ýa-da hanyň gysarlyp giden ýüzüne we uly burnuna seredipmi? Garaz näme üçin bolsa-da gülki üstüne suw serpilen ýaly bolup tappa galdy. Dymdarslyk boldy. Şükürün geplen gepini han öz ýanyndan degişirip oturýardy. Onuň her bir sözüniň aşagynda bir zat ýatanlar öýdýärdi. Şoňa görä ol mehmanyny gepletmäni gowurýardy. Men han başy dällerin, öz ýurdumyň sadannasydyrin. Doganymy dilep, saýlama ýigitler bilen hem, saýlama at ýaraglar bilen hem gelip bilýärdim. Eger geleýin diýsem, diýip onuň aýdan sözleri hanyň ýadyndan asal çykmaýardy. Ol ýene-de şunyň ýalysyny orta atar diýip gawanjyrady. Hanyň bu bolşundan gulam maksynyň habary ýokdy. Şoňa görä ol sadanyň çetine kakýardy. Han gabanny, sadanyň soňky beren jogabyny onuň içi tutdy. Onsoň oturup bilmän, bagşylaryň arasyna düşdi we özüniň şol ýapak niýetini durmuşa aşyrmagyň uguny çykdy. Mehmanyny öz bagşysyna dalatmakçy, onda da ýyle göz edip,
Şonuň üçin köp ýere habar beripdi. Gelenler hem gaty köpdi. Han gep gurrun galmalygyny aýdyp şeýledidi. Sadanlar halk size garaşýa. Hani hezil berip başlaň. Şertem bolsa şu diýip ol eline diýrenip ýerinden galdy. Ikiňiz saat çalışmaly. Biriňiz gaçyň, biriňiz gowy. Şükür bagşy dor çyksa onuň baýragy özüniň zynnanyna eli ayagy gannaly oturan etmişli doganyny özü bilen alyp gitmeli. Ol şonuň üçin eline saatny alyp bu ýerlere gelipdir. Eger gulam bagşy dor çyksa, onda onuň baýragy belli. Bir türkmen gyzyny alyp berjek. Onda da owodanyny saýlap. Men onu her ederin, kesip ederin taparım. Han ağa, onda gyzy tapyber, diýip gulam bagşynyň ýanyna oturan bir ýigit aýtdy. Hey, biziň gulam bagşymyzy saat çalyşyp ýeňen bolarmy? Saat eşitmäge gelenler gaty köpdi. Olaryň hemmesi tertip bilen oturdulypdy. Märeke hanyň çagyran baýragyny esdip, ilki onuň ýüzüne, onsoň Şüküriň, onsoň gulamyň ýüzüne seretişdiler we bu nähil adyllyk doganyny berip goýberjek. Eger ol basylsa, onda näçekkä? Onu nähil uğratjakka? Ine şunsy diýip oturan ýerlerine bir-biriniň gulugyna çaýyş kakşýardylar. Han oturanlara seredip sözüni dowam etdi. Biziň bagşymyz ýeňer diýip häzirden aýtmalylar. Ýeňen bolsa, onu goý. Gulam bagşy özüniň zoruny görkezip ýeňsin. Onuň baýragyny bermäge men her haçan bar. Meniň sözüm sözdür. Ýöne mihman bagşynyň gowuna zat gelmez ýaly etmeli. Mihman bagşy haýsyňyň zordugyny aýdyp berer ýaly bir näçe adamdan ibaret wekil belläýinmi? diýip han Şüküre geňeş saldy. Özüň bil Han ağa diýip ol sag elini ýeňinden çykaryp ýaglygy bilen ýüzüniň berini sıyırdy da maňa bary bar Han ağa diýdi. Ýok, aýt mihman bagşy. Soňa närazyçylyk bolmasyn. Onsoň biziň adymyza awraýmyza ýaşy bolmaz. Menden soraýan bolsaň Han ağa, wekil welläp durmak gerek däl. Arany ine şu halkyň özi açsyn. Şularyň aýdany maňa da bolýar. Gulam bagşy hem gözlerini tegelep hanyň ýüzüne seretdi. Menim şonu aýtjak bolup durdum diýip Şükür bagşynyň diýenine goşuldy. Bolýar onda başlaň. Gulam bagşy çalsyn. Şükür bagşy sen gow. Ondan hem oturanlara ýüzlenip, "Diňläň, haýsynyň zor sadanlygyny özüňiz aýdyp beriň. Bagşylar sizi wekil belläýär" diýdi. Ýüpek düşekjäniň üstünde oturan bagşy özüniň eň söýgüli we türgenlän heňine, nar agagyna, ýelpeselenä tutdy. Öz garşysyna aqsyndan barjykda güýç emgenmän dutaryň gapagyny ören eserden bat bilen qakyp başlady. Onuň qaqşyna, barmaklaryny basyşyna, iňip çykyşyna göziler dagaýlar ýaly. Döşüni gaýşardyp başyny silkip çalýar. Garşysyna oturan ýigdiň üstüne şeýle edip ok ýalan ýaly owsuna atýar. Onuň sadanlygy beýlede dursun. Özüniň şu haýbaty bilen hem özü ýaly bir bagşynyň el aýagyny ýitirdip biljek. Şükür onuň haýbatyna öns bermän, dutary qaqşyna we barmaklaryny basyşyna seredýärdi. Ak bereden ýokardan edýär diýip şunu bek belledi-de nämedir pikirlendi. Nar agagyny Şükür de bilýänlerini öýdýärdi. Ýöne bolyn onda garşysynakynyň üstünde gabarylmak ýokdy. Ýoksam onuň da oýuny bardyr. Belki ýeri gelende garaşýandyr. Edil doňdurulan ýaly oturup onu goýar. Gulam bagşy ellerini onda munna kän urdy. Sadanlany masgaralajak bolup, garaçyny bilen elinden geleni etdi. Şükür ýerine düşüp barýar. Gulam bagşyda bir näçe heňler çaldy. Han bagşynyň çalan heňleri aýgyt edici netije bermedi. Ýap-ýanky içen çaý edil ereýän ýaly bolup, ýüzünden şabrap döküldi. Ol ýüpek ýalygy bilen derini seyirip, ullan demini aldy da oturdy. Sag bol bagşy diýip, oňa gyýgyrmaga özüni çemeläp oturanlar köpdi. Näme üçindir olaryň hiç birisinden ses seda çykmady. Märeke özara pişirdaşdylar. Şüküriň ýüzüne seredişdiler. Bu boluş gulama ýakmady. Ol şeýle bolar diýip garaşmaýardy. Şonuň üçin ýüzüni gallyryp bilmän, diňe bir derin seyirmek bilen boldy. Belki ol Şükür bagşy bilen aýakdaş gidenini özüne namys bilendir.
Gezek şüküre geldi. Sadanna, indi sen masla, ulamagy hem siziň keňleriniz gowsun diýip han bozuk keýpi bilen aýtdy da, onsoň öz başyna ýüzlenip, "Ulamagy, hani zoruň örköz başla, sen türkmenleriň keňlerinde özlerinden emekdesin" diýdi. Şükürüň han başyna syny oturdy. Munyň sadannalygy uzakdan eşdilerçe bar eken. Han tanap alypdyr. Şükür içini gepledip, onuň ýüzüne gaýtadan seretdi. Dutarny göni çalyşyp muny ýeňmek bolmaz. Doganyny hem dinandan çykaraýmak bolmaz. Sadannany şeýle çalyşyp ýeňmez. Aýry-aýry çalynsa bilmeýär. Şonda kimiň gowy çalýany belli bolar. Näme etmek gerek diýip öz-özüne sorag berdi. Ana ol ýüzüne aşak saldy. Dutaryň kirişine syntgy berdi. Onuň ýüzüne aşak salyp pikirlenmeginden gorkaýmalylar. Han başynyň nämesiň bardygyny aňlap, onuň garşysynda bir zatlar oýlasa da, oýlap oturanlar. Kirişleriň goşulyp gaýdan perdesi külem marmagyny basyp durdy da, dutaryň gapagyna kakdy. Ol dutaryň guratlygyny şu ýerden bilip başlaýardy. Gulam Magsynyň ýüzünden henidemde rakyp dur. Sirip ýetişde bolany. Ol nähili de bolsa, kyn gyssa gören bolar çemeli. Şükürüň taýýarlygy ony pikirlendirdi. Munyň bilen deň saat çalyşyp oturmak maňa ölüm diýip içinden aýdýar da, onuň ýüzüne seredýär. Häzir hanyň da, beýlekleriň de gözleri şükürdedi. Mihmanyň äwmezlige salyp, kirişe syntgy bermegi, dutarynyň düzülüşini barlamagy gulamyň ýüregine düşdi. Onsoň ol, "Hany sadanna, bol" diýip onuň üstüne sürünip başlady. Onna şükür. "Men bolungy ýet" diýip onuň ilki çalan heňi naragadydy. Bu heňi onuň öňünden utularyn öýdüp çalýarmyka. Naragady çalanna gulam başaşak inen ýaly boldy. Ony şükür ýaňmur dahyren, belki onuň başlan ýerinden başlamagy islenir. Gulam basmarlap gidip barýar. Şükür bagşy heňlere tutdy. Ol ýene şeýle. Bilmezdiýen heňlerini bilýär. Näme etmeli? Şükür ýene de pikirlenmäge we öz-özüne sorag bermäge durdy. Bu boluşda munyň bilen aýgy edip bolmaz. Şuňa ýene de gözü ýetdi. Onuň üstüne hem eýýäm, "Sag bol Gulam Magsy" diýip oňa bat berip başlanlar da boldy. Deň çalyşyp otursalar da, han bagsy ýeňdi diýip gygyrjaklaryň barlygyny ol ozallanamaýardy. Onsoň ýene de kirşe syntgy berjek boldy. Şeýle dip ara wagt salýar da ol pikirlenýär. Ýol atarýar, ýol ýok. Haýsy heňe tutsa, Gulam hem bir ýanyna bar. Sadanna gyssanmaýan ýaly bolup otursa da, näsem kem diýip özüne soragy ýygy-ýygydan merýär. Bu dary diýirlikde näme dip bilersiň? Munyň çalyp bilmejek heňi ýok. Allah janlarym, men pälime görä tapaýyn bolaýmaýyn. Şeýle bolaýmasyn. Sadanna şeýle diýip gaýgylanjak ýaly bolýar. Emma welin onuň ýadyna häzir garadäli göklen, döwlet durdy we ýeneler düşmeýärdi. Onuň pikiri özüne etikdi. Diňe öz garşysynaky ýeňmek hakynda oýlanýar. Gulam Magsy şondan başga zady onuň elini ýetirmeýärdi. Ol çylşyrymly heňlerden biri diýip, haýsy bir heňe tutsa, mundan da bolmaýar. Han Magsy aňrýandan düşýär. Indi näme çalmaly? Onuň öňünden gutuljak heň ýok. Onuň bilmeýän heňini nädip tapmaly? Ya täzeden heň düşsem bolmazmyka? Ol oýlandy da ýene dutaryň kirişine syntgy bermäge durdy. Şundan peýdalanyp, sadanna ýene de pikirlenýär. Ana ol ýüzüni gallyrdy. Onuň ýükü ýeňlän ýaly bolup göründi. Ýüzi açyldy. Gözleri hem gülüp duran ýaly boldy. Bu ýöne ýerden näler? Belki ol özüniň näme etmeligini eýýän bilip goýanlar we han bagşyny maskaralamagyň syryny tapanlar. "Çal, Bagsy, indi buň ahyrky heňimiz bolmalylar" diýip ol çalmaga oturdy. Özüne hem ahmal bolma diýdi. Bu gezek dutaryň sesi başdan ýetgeşip çykdy. Sadannanyň elleri göze iýlerden çalt ýörak başlady. Muny Gulam hem aňlady we gözlerini süýrelýän göläniň gözi ýar edip sadannanyň ýüzüne, onsoň hanyň ýüzüne seretdi de, "Soňky diýdiňmi? Onda elle baryň et" diýdi. Onsoň "Ya Ali" diýip özüni ýagşy raslady. Häzirki çalýan heň heniz görlüp eşdilen heň däldi.
Ol şu yerden han bagsynyň owsuny aşagyna döräpdi. Sadanna oňa at takmagy howlugyp jedelli ýarşda özüniň bir ýerde saat salyp bilişi bar bolsa, şolaryň hemmesinden peýdalanyp çaldy. Ellerini başynyň üstüne aýlap-aýlap çalýar. Şunuň ýaly edip gulam maşyny eýerdip barýarka, birden elini ýöne dutaryň ýüzüne aýlap-aýlap goýberdi-de, çalyp barýan heňiniň soňuny perdelerden çykkan ses bilen doldurdy. Bu şükürün bir eli bilen çalışydy. Ana, hanyň apaly başy sallanjakdan ýyklanýaly bolup, heň nireden çykkanny bilmän galdy. Onsoň hyrçyny işläp başyny ýykady-da, ah, mehmanyň pylly-pyllysy diýip, gyzaran ýüzüni aşap saldy. Öz bagşylaryna umyt baglap oturanlaryň aşagynda telpek oklanan ýaly boldy. Öz etjek hyýalyna naqlar ugur almadyk han bolsa ýerinden zöwüge galdy. Başyna gözlerini ağlardyp seretdi. Onuň seredip duruşy edil, "Seniň etin kesilsin, meni maskara etdiň" diýip gargaýan ýaly. Gulam dolanyp başyny gallyrmady. Söwülse-de, urulsa-da qaýyl bolup oturdy. Ýüpek düşekçe demir tikene döndü. Ýagdaýyn tapsa, onuň üstünden turjak we nirade bolsa, bas salygyna gitjek. Ýöne weli ýerinden her kimiň zat diýerinden gorkup, gozgana da bilmeýär. Ol şeýle bir utanyp oturdy. Ýer ýalsa girjekdi. Handan maslap ol hemmäniň gözünden düşdi. Oňa diňe bir saat adamsy şükürüň ýüregi awap seretdi-de, nämedir gahar eden ýaly. Ýankyň ýapgydyny jan agyrlyk bilen berdi. Dutar gepläjek bolýardy. Ýöne weli öz ýurduna ýaly, sagynda sag bolýan ses eşitmeýärdi. Belki dinleýijiler öz bagşylaryny sylaýanlarlar-da, ýa-da hanlarynyň burnu zady bilen gyşaryp giden ýüzünden çekinýändirler. Ýoksam olar sag bolmakçy diýerdiler. Biriniň de turman sag dinläp oturşlary şuny çenetdirýärdi. "Hanaga, size şu warak dutar bilen heň çalyp bermäge geldim" diýip, şükür aýdanyna göwni etmäni bilen hanna sagynanyň häzirki çalýan sagyna kulak salyp durmaga mejbur boldy. Tomaşaçylaryň gyllaýar filen ýaly gelin gyzardy. Olar märekäniň bir toparyny tutup otyrdylar. Erkek adamlar hem otyrlar. Bu hanyň goýan tertibidi. Oturmak tertibini bir ýaş aýal bozdy. Ol birdenkä el bilen gallyran ýaly bolup oturan ýerinden zöwüge galdy-da hemmäniň gözüniň öňüne sömerip durdy. Onuň gözlerinden ýaş boýurdap dökülýärdi. Kim bu? Gulam maşynyň hosarmyka? Onuň ýeňlenine hem utanyp oturan aglaýarmyka? Oňa seredip oturanlaryň arasynda şeýle çak edenler hem boldy. Oňa han hem seredip onuň gulam maşynyň hosar dälligini, oňa gynanyp aglamaýanlygyny bilýärdi. Ol gyz alyp gaçyp getirilen gyzdy. Onuň hanyň gyrnagy bolup ýörende 7 ýyl bolupdyr. Şunça wagtyň içinde onuň ýyzynyň gelen bolmandyr. Odalam gahar gelip duran han oňa gahar bilen "Näme beýdip dursyň? Dälirdiňmi? Otur" diýdi. "Oturup bilmeýär hanaga" diýip ol sesli aglamaga durdy. "Otur diýdim, otur" diýip han gyzarly. Onuň ýüzüni görende baryp çalybermekden hem gaýtmajagy görünýärdi. Her hally ondan jogaba garaşyp biraz durdy. "Oturmaga ygtyýarym ýetmeýär" diýip ol aýal jogap berdi. "Men oturaýyn diýemde oturar ýaly hanaga öz ygtyýaryma oturmadym. Meni şu dutaryň zaryn sesi turdy. Häzirem meni agladyp duran şol. Men onuň sesinden öz ata-enelerimi, önüp ösen ýerlerimi, bütün ýylmy görýärdim. Şeýle bolansaň men nenem aglamaýyn, nenem gözlerimden ýaş dökmäýin. Han bolsa, bu bolsa näme aýdaryny bilmän mähetdel galdy. Orta dymdyrslyk düşdi. Sagynda hem çalmagyny goýupdy. Bu dymmaklygyň başy handan başlady. Ol böwrüne doňuz diňini salýar. Başyna gözlerini ağlardyp seredýär. Ol şu ýerde azdan köpden we ýagşydan ýamandan näme de bolsa bir zat aýtmalygyna hemmäniň özüne garap oturanlygyny düşündi. Näme diýerkä? Herki aýdan sözüniň üstünde taplarmyka? Eline düşen etmişliğini şeýle berer goýberermike? Onuň tarapyndan beýle dödümsizlik görülip eşdilen zatmydyr? Märeke şeýle çen bilen onuň ýüzüne seredýär we sülleren çalmurtunyň aşagyndan çykjak söze sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Şükür hemmesinden beter garaşýardy.
Ýöne weli hanyň sözünde tapylaryndan tapylmaz gorkusy kendi. Hanyň ýüzüni gysardyp durmagyndan ýagşylyga garaşmak mümkin däl ahyry. Han bagsyna ýene gözlerini ağlardyp seretdi. Şundan bar günäni bagsynyň üstüne atjak ýaly görünýärdi. Ana ol şeýle hem etdi. Gulam, onuň adynyň bagsy goşandan taşlap, "Seniň maňa geregiň ýok. Meniň soran ýerimde seniň garaň görünmesin. Sen meni maskara etdiň. Biziň sazymyzy maskara etdiň." Han şükür ýüzlenip sözüne dowam etdi. "Mehman bagsy, meniň bagsym bolla gal. Dünýäde kim zadyň goýmaýyn" diýdi. Sazanda ýöne başyny ýakamak bilen özüniň galmajagyny aýtdy-da şeýle diýdi. "Han aga, bagsyňdan göwüniň almasyn. Gulam sazanyň sazanda kemi ýok. Ol han sazandasy. İl sazandasy bolup biljek. Onuň bagsylygy maňa gerek däl" diýip han gygyrdy-da özüniň gahar gazabyna çydap bilmän mejburlukdan özüniň diýsem mykam ýa diýmesem mykam diýip ikirjiňlenip duranlaryny aýdyp goýberdi. "Inni sazanna dogany alyp gidip bilersiň. Ýanky gulamy ýeňen heňiň bolsa ýene bir çalyp berde. Bu gyzyň hem alyp git" diýip sözüni gutardy-da han için tutup garquryp aşağı oturdy. "Han aga, men Gulam Magsynyň öňünde ýeke özüm saz çalyp bilmerin. Şoňa görä onuň bilen bile çalmagy ruhsat ediň" diýip şükür sorady. "Nähili çalsaň da çal" diýdi. "Bolbagsa aga" diýip şükür başlady. "Inni utulmarsyň" diýip Gulam hem eline dutarny aldy. Saz çaldylar. Ertirden oturuşlaryna tä akşama çelli çaldylar. Inni olaryň arasynda jetlik bir-birini masgaralajak bolmaklyk ýokdy. İkisi de ak ýürek bilen halka heder berjek bolup çaldy. Şeýle hem etdiler. Saz çalynyp gutarlandan soň dinleýijiler handan-da beýlekiden çekilmän bagsylaryna doly ses bilen "Sag bolun" diýdiler. Iň soňunda şükür Gulamyň gulagyna çagyş çakdy-da "Bagsy, bagsy, günämet, ikimizi öjükdirip goýberen han molly. Meni 100 dörle sap atmaga mejbur eden han molly. Han günäkär han" diýdi. Gulam ýylgyrdy-da ýüzüniň derini ýeňillik bilen syrdy. Ol ýöneke ýylgyrmak däli, şüküriň "Han günäkär han" diýende goşulmagynyň ýylgyrmasy. Han mihmanyny şunyň özünde ugratdy we onuň ýüzünden ýüregi agyly garap galdy. Bu waka indi hasap edip görsem 1871-nji ýylda bolan eken.